Salam mehriban doganlar, salam edildiler. Aşamlar hayırlı olsun. Üyüňize bereket, ömrüňize bereket. Şol watyň özünde dürli ýurtlarda ýaşap, häzir sagady, wagty, seher bolan, ýer bolanlara erteriňiz haýyr bolsun diýäs. Awa emäňize Allah kuwat bersin. Türkmenin kanalynyň bugünkü güni efiriniň temasy Türkmenistandaky diktatorlugy allap bolarmy? Şu temada tejribeli grajdan aktivisti, ýagny Türkmenistanyň içinde telim illap hakyky manada aktivistik bilen meşgullunyň aktivist bolan görüşün şol watyň özünde de alatyk radiosynyň sanaşary habarçylarynyň biri bolup işlän soňam aktivistligi şeýle-de habarçylygy, jurnalistligi daşary ýurtda dowam etdiren tanymal ýeňinleşimiz grajdan aktivisti Rozovay. Rozovay, Türkmenim kanalynyň bugünkü gün efirine hoş geldin. Hoş gördük devlet. Kadir sesi tüzüldürmüsün döwlet ağa diye. Sesde bir problema var bolmaly. Ýanglanyp gelýär diye. Onda men gurlayan matym sen sesini yapmaly bolýan, sen gurlayan matyňam öz sesimi yapmaly bolýan. Inha mehriban doganlar, idi teletomoşaçylar bilinçli tasarruflardaky Türkmenistanlaryň gün tertibinde ýene täzeden bir manipulasiýa başlady. Ýagny muň türkmençesi adamlaryň anyny zäherlemek ýa adamlaryň ünsüni hakyky maksatdan sowmak diýen manada. Manam her kim özüçe ogrum özüne sor, orramsam özüne sor diýilşi ýaly. Her kim özüçe şulary ýalaky baha berýär, özüçe garaýyş beýan edýär. Ýöne bärde bir hakykat bar, o hakykatan şu ediljek bolýan işler, oýunlar, manipulasiýalar hakykatdanam döwletiň bähbidinemi, halkyň bähbidinemi, diktatoryň bähbidinemi, kimiň bähbidini. Ýa-da başgaça aýdylanna Türkmenistandaky diktatorlyk allap bolýarmy? Inha bir täze partiýa diýilen bir gurrun çykdy orta. Ondan biz bu täze partiýa bilen baglanyşykly Respublika Partiýasynyň ýol başçysy Ogulky Türkmenistanyň Israillaky we Türkiýedäki adatdan naşary dogry utýarly baş ilçesi Nurmuhammed Hanafowyň garaýşyny öwrendik. Diýdik şolary ýalaky mümkinmi partiýa açmakda diýdik. Açdy diýmedik. Açmak mümkinmi diýdik. Olar Türkmenistanda bolup duran hakykatlardan ýola çykyp öz garaýşyny beýan etdi. Soň Vienada ýerleşen Türkmen Inisiativasy adly adam hukuklary guramasynyň ýol başçysy hormatly Farid Tupatulynam öz garaýşyny beýan etdi. Sebäbi şeýle bir ýagdaý bar. Farid Tupatulyn adam hukuklary boýunça onlar şeýlenleri işläp gelýän Türkmenistan bilen baglanyşykly ejir çekýän dürli gysyşlara, batyşlara duçar bolýan Türkmenistanyň watandaşlar bilen işleşip gelýän adam. Ýagny ýagdaýy, temany, gyzygyny bilen bilýän. Ýagny işin içindäki adam, o daşyndaky däl. Onuň işin içindäki adamy
tankit etjek bolsaň, ya şoň düşünjesini manipulirlejek bolsaň, ütköçjek bolsaň, ýoýjak bolsaň diýerler türkmençesi. Şoň aýdýan zadyny özüňem işiň içinden bolmaly. Bilmeýän zadyň barada bir garaýyş öňe sürmek, o nähil zat täsin zat. Şoň üçin ýygyderli ýagdaýda halkara guramalar raportlar çykaryp dur. Inni Türkmenistan bilen baglanyşykly hakykatlar diýilende ekranyň öňüne çykarylýan zatlar bar, biram çykarylmaýan zatlar bar. Ekranyň öňüne çykarylmaýan zatlar we köp adamyň belki de bilip bilmejek zatlaryny biziň myhman eden adamlarymyz bilýär. Ondan olan aydınlardan ýaňy aljak bolup ýa başga tarapa çekjek bolmak muň özüm şol ediljek bolýan işin galatdygyny, halkyň bähwidine dälligi ýaly bir şüpbäni döretdi. Bir adamyň aýdýan zady, edýän zady, ýaşaýyş, durmuş obrazy, stili zady, şu zatlaryň hemmesi bir-biri bilen talaşykly bolmaly, bir-birini gorlamaly. Aýdýan zady bilen başga zatlara gawat gelmän bolsa, oňa başbolarym diýilýär, manipulýatoram diýilýär. Isän adam diýse bolýar. Dogry esas berýär şonda. Ine şoň üçin şuň Türkmenim kanalyna tejribeli grajdan aktivistini, jurnalist, habarçymyzy Rozway çağırdyk. Rozway şu täze parti bilen baglanyşykly gurrunlar ortağa çykylanda YouTube bilinçi ýaly Türkmenistanda YouTube gaty çäkli ýagdaýda seredilýär. Şoň üçin nämedir bu zatlar YouTube'un üstünden reklam ediljek bolýar. Bärde maksat Türkmenistanyň içindäki halk köpçüligini özüňe çekmek bolsa, muny halka açyk, halka el yeterli bir platformadan etmeli. Ini gaty köpçülük bölendirýän taraplary bar da. Şoň üçin Tontiş, sen arkaýyn bol, başlan tomaşaçylar, yorumlary men ekrana çykaramok, etika bolmaýan yorumlary. Şoň üçin arkaýyn bolun. Awa. Şoň üçin ini şuň tejribeli grajdan aktivisti Rozwaýyň şu temadaky pikirini el aljak bolýar. Şol inni guruljak bolýan partiýada, täze partiýa gurýatdy diýip, esasanam näme üçindir belli däl, daşary ýurtdaky türkmenistanlara gönükdirilýär bu. Ýurduň içinde edilýän ýaly aýdylýan bir iş, näme üçin daşary ýurtlardaky aktivistleriň ýa erkinlik görüşine ymtylýan watandaşlaryň ünsüni çekmek ýa ünsüni sowmak ýa şolaň aň düşünjesini ütkötmek, şolaň aňyna täsir etmek ýa-da belki de zäherlemek üçin hereket edilýän ýaly görülýär. Bu edilýän işler. Bar aýdaly şol diýä Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň rejimiň bir oýuny bolsa diýä, şol täze gurulajak bolýan partiýa watanyna, milletine, halkyna kömek etjek bolýanlar girsin, şondan peýdalansyn, kömek etsinler diýä. Bäh, şunça ýyllap gana doýmadyk. Şunça ýyllap zulümden doýmadyk. Şunça ýyllap göz ýaşyndan doýmadyk. Wejara, absurd, diktatorlyk, Türkmenistandaky rejim, diktator we oň ýarlaklary, şärikleri özüni oýnadyryň karşylary. Gaty geň şular ýalaky garaýşlar öňe sürilýär. Şoň üçin Rozway şu täze partiýa gurrumy bilen baglanyşykly dogrudanam şeýdip ýurduň içindäki rejim we rejimiň tarapdarlary
daşary ýurtdakylary ağırlajak ya soň ünsün sogjak bolup şular ýalaky täze partiýa ýurdun açyny açylýa eýle-eýle ýurdun içinde näme bar, ýurdun içinde etmeli, ýurdun içinde. Canywar, ýurdun içinde adam garlymy? 60-70%-iň daşary ýurtda. Türkmenistany bir ýurt bilen deňeşdirjek bolaňyzda şol bir şertlere, ýakyn şertlere eýe bolan ýurt bilen deňeşdirmeli. Ol radiodan, ol nemeden, telewideniyeden bir ýerden bir zat eşitip, ýöne şonu gaýtalak gidip oturlar. Türkçesi gulokdan olma diýilýär-de, o eşitýän zadyny şol dogry bolsun, bolmasyn öňe sürüp oturlar. Türkmenistanyň şerti başka. Türkmenistanyň içinde rejim bilen işleşýän adamlar garly, rejimden peýdalanýan adamlar we daşary ýurtdaky migrantlaryň ýa daşary ýurda göçenleriň çagalary ýa şoňa meňdeş garry gurty adamlar zatlar garly. Boşak galan welaýatlar bar. Şu hakykatlary göz öňünde tutma. Hamala bir täzeden açyş etýän ýaly. Şol rubatyň özünü ýöneköýje saý sebäpden Türkmenistanyna ýöneköýje saý sebäpden batylýan rejimden ejir çekýän adamlary mysal getirýärler. Mysal getirýärler ýöneköýje zatlardan. Etmedik etmişini eden ýaly edip şoňa azar berdiler, basdylar, şeýtdiler we etdiler diýe. Şolary ýalaky bolup duran ýurtda da partiýa gurup bolýanmyşyn, öz demokratik hak hukuklaryny alyp bolýanmyşyn. Şolary ýalaky bir garaýyş öňe sürjek bolýarlar. Onuň biz hakykatlara düşünün adamlar, Allaha düşmän diýsegem biz Stalin'e meňdiýärmişiz. Biz Stalin'i hiç wagt demetmedik. Ýöne Stalin'in mysal getirýän adamlaryň özü Stalin'in fanatigi. Şu Stalin'in mentalitetinden aýryly bilen o. Henidem 21-nji asyrda da şonja hakykatyň arasynda da. Onuň adamlar şu hakykatlary seljerýärem bolýan, başga tarapa çekýär. Inni men söz nowatyny Rozowaýa berýän. Rozowaý dogrudan Türkmenistanyň şu diktatorlyk rejimini allap bolarmy şeýdip? Şolaň aýdyşýaly. Döwlet söz örerim için sağ ol Ozal öýlen. Indi şol gelir şu häzirki mesele gelir da şol parti kurmaktan Ozal şu diktator häzirki awtoritar diktator rejimiň şahsiýet kultuna aldap bolarmy bolmazmy diýen bu sorak menim üçin gatongat sorak berdiň. Sebäbi näme üçin diýeninde muny aslında halkyň hemmesi açyk bilmesi gerek zatlar bar. Ýöne bilemek men ya halkymyň açyklajak bolan oklarym ya açyklasalar da halktan bir zatlar gizlep şol häzirki awtoritar rejimiň şahsiýet kultuna ýene özleri şol gulluk etjek bolup durlarmy? Muny 200'de oýnap duran häzirki siýasatçylar bar. Häzir şol özüni siýasatçy, opozisioner bolup görkezjek bolup veya görkezip duran käbir şahsiýet kultlar bar. Men olary giýje gündüz şu telewizyon sosial mediada izarlap şu öz düşünjem, öz eleştirilerimi näme edip durumda. Özümçe özüme sorak berip veya olara sorak bermegem istemok. Yani olan sebäbi diýsen siýasy düşünjesi hem kör sowada bile açyk ayan bir näme bolup durda bir öňüňde. Biz şol häzir gel şol parti kurmaktana geçelim. Şol Ozaldan bäri gurulan şu Türkmenistan bir taraplygyny alandan soň şu gurulan häzirki meclisiň partiýasy var. Türkmenistan meclisindäki häzirki partiýalar var. Biz Ozaldan şolary birinji sorgulalyň. Yani eleştirelim şolary. Şu partiýalar haýsy agzalardan ibaret? Parti agzalary. Ve şu parti agzalarynyň düzümünde olan şahsy deputatlar var. Bu deputatlar kimler? Yurdun haýsy welaýatynyň, haýsy etrawynyň, haýsy daýhan birleşiginden ve buların asly gelip çıkış käri näme? Meselem şu eger men Türkmenistanda mahalym ýadyma düşmese iki deputatyň şu Türkmenistan nämesine deputat saýlanmaly bolanda öz welaýatymyzyň çäginde men beýlek welaýatlar aýdy biljekler. İki deputatyň şahsiýet nämesinden gyzyklanyp gördüm-de. Dogry şonuň edýän işi dogrulan ýyly taryhy bilen, ýani geç onuň işden öz ýaşan döwründe deputatlyga derejäge gelip şoňa ses almak üçin şu derejäge gelençi şonuň awtobiografiýasy bilen tanyşyp gördüm-de. Şol deputat mesele men aýdaýyn sana
biz şonu etrafın çäginde ya velayetin hiçbir nämesinde halkyň arasında görmedik. Bu bir. Görmedik. Ne bunun bir ne men gördüm, ne de şonu şol velayetin çäginde ýaşayan ýönekey halkyň hiçbir ýeri görmedim. Ne etrafdan, ne Daýhan Birleşikden veya ne şäheriň içerisinden. Bunu göreler diňe kimler veya bulary halkyň nämesine yani halka teklif edip öňüne goýan şular bolýa saýlanmaly diýip teklif ederler. Kimler? Mesela bulary ederlerin biri hem şol häzirki şahsiýet yani bizim özümüzün aslında Türkmenistan öz halkynyň şo döwürde %35'i şu diktatorluk şahsiýet kultunyň gelip oturmasyna sebäpkar bolan adamlaryň özleri. Ene häzir şu siýasatyň içerisinde özüni siýasatçy men opozisyoner diye görkezjek olup duran käbir şahsiýet kultlar şol döwürde ene şu diktator rejimine hyzmat eden yalaka, eli egri, halka yalan söylen o şol döwürde Niýazowypdan başlap häzirki gelene çelini Niýazowyň döwründe şol döwre hyzmat eden häzirki şahsiýetler. Haçan da bular Niýazowypdan soň veya Niýazowyp döwründe buların da köküne balta urulmaya başlandı ölün. Bular özlerini bir kenara çıkardılar. Näme etdiler? Niýazowyp ölene çelini ve Niýazowyp ölene çelini Niýazowyp ölüp ortadan ýok olup gidenden soň şoň özün şonun yeni oturdup giden rejiminin has beter rejimini oturdan Gurbanguly Berdimuhammedowy oyun üçün bu oyunu ortaya çıkarmaya başladılar. Näme etmeli diye Türkmenistan'dan hadiye dinläp otursa, dinlemende açacağım değil. Bütün adamlar dinläp görüp oturdular. Täze parti guralyň diye. Bolýa guralyň täze parti. Howa guralyň, gurmaly. Şol täze parti gurmak üçin näçe adam ozaly bilen şo partini gurmak üçin adalet ministrine gidip sen yüz tutmak üçin näçe adamdan ibaret bolmaly. Yüz tutmak üçin. Hal parti gurmak üçin de hakynda gurun edem ýok. Şol gurmak üçin we näçe adam ibaret bolmasyna bile çäklendirmek getirilmeden Türkmenistanyň konstitusiýon maddasında yazıklı parti kurmanın nämesi boýunça. Bar şu maddasında, konstitusiýon maddasında. Emma şol kanun yüzünde yani bir kağız yüzünde, kanun hükümünde kağız yüzünde bar edip görkezeler emma yerliginde şol partilerin edýän işi bar mı? Halka veren bähbidi bar mı? Ine şonu açıklanýoklar. Veya şonu hiç kime düşündüren yok. Mesela gelelim häzir şol Türkmenistanyň häzirki partiýasynyň meclisindeki oturan partiýaryň deputatları, deputat agzalary. Şolary bile eleştiren adam yok. Şolar kimler? Mesela kimler? Kimin yakın garyndaşlary? Hakykatdan hem şota özleri bardymy? Yoksa döwletiň özü çağırdymy? Hökümetin häzirki rejimleri veya halk seçip özleri eltdimi şonu? Muny eleştiren yok. Muna maýdan ýoklar. Ýöne bularyň häzirki ýene etjek işi gaýtadandan şol häzirki rejime gulluk etmek üçin veya şo rejimin häzirki beren bir sözü var bu siýasatçylara. Bir zatlar söz veren olsa inha biz eýders beýders diye aydan olsalar inha bularyň şolara gulluk etmek nämesi de bu alamaty. Yani niyetleri şol. Bular öz şahsiýetini göz öňünde tutup başka bir şahsiýetin kultuny düşürmejek olup şoňa hyzmat etmek üçin müň adamdan agza ibaret olan agzany tärsek Türkmenistanda parti kurup bolýa diye. Diyelim kurup bolýa, biz onu kurup boljagyny biz öňden bilip ýörüs Türkmenistanda. Türkmenistan garaşsyzlygyny alanynyň bäri özüni Birleşmiş Milletler Guramasynyň öňünde öz veren beýannamatyna laýyklykda Türkmenistanda istendik bir demokratik partiýanyň raýatlaryň we raýatlardan ibaret bolan agzalaryň gurmana haky barlygy bardy. Biz onu bilýäs. Hakykatdan hem bilýäs. Emma şonu kurup bilmek üçün veya kurmak üçün şu partinin özünün bir asıl taslap diyor yani toslap nämeden bir meýilnamasy var mı? Tasarlan meýilnamasy. Şonu halka görkezip biljek. Şu parti hakykatdan hem düzjek partiýan meselem aýdaly. Sen haýsy partiýany meclise teklif etjek bolsaň Türkmenistanyň. Sen şol partiýada teklif edende sen partiýan Türkmenistan meclis tarapyndan kabul ediljek mi edilmeyecek mi? Bu bir. Bunu pikirlenmen gerek. 2. Senin şol partiýany gurmak üçin, senin asıl partiýa gurmanyň asıl sebäbi, maksady näme? Halkyň bähbidi näme? Döwletiň il bähbitli, döwletiň il ýurdun geljegi üçinmi, ýoksa öz bähbitleriň üçinmi? Muny bu tasarlap, muny bir halka sunduňuzmy, görkezdiňizmi? Veya bir muny bir halkyň arasyna çykyp da bir aýdyp bildimi? Ondan soňra ýene bir bellemeli zat
döwlet şul awtoriter diktator rejimli ýurtda Türkmenistan, onda da Türkmenistan ýaly ýurtda seretme şu ýerde şunan bir bellek geçin. Sadece yönekey halk sosyal medya izlediği zaman sosyal medya yani YouTube tembol o Türkmenistan'da käbir kanal internetin senzurlanan görünüşte dur internet senzurlandı. Türkmenistan'ın en korkan zadı haber veriş serişteleri ve daşar yurt nämeleri sosyal medyaları. Bular senzurlaklı. Bunu yönekey halk izarlar görüp bileniyor ha. Görüp bileniyor. Yörü de şu yerde devletin hazırki rejimine veya KGB Türkmenistan Milli Hopsuzluk Kulluğuna hizmet eden yalakalar ve şu yalakaların yalakaları. Hazır kemekal tele şu sosyal medyalarda YouTube'da çıkıp ene Türkmenistan ene biz ders ene beyt ders. Ne için yöneke halk şunu izarlar bileniyor? Dem için. Yurdun içinde oturan halkı biz sorayasa. Şunun ene şular yal peradaça gidip dur YouTube'da şunu izlen görün diyen hem kim sana cevap ver otur. Biz izarlar bilemiz yok. Görüp bilemiz yok bu sosyal medya dedi. Bunlar yazardı. Biz izarlarsak diye bizim başımız Olay başına söyledim öyle. Sen şu an aktif ýagdaýda habarçy bolup işleýän. Bir näçe halkara media organy bilen bile işleýän. Türkmenistanyň içinden habar alyp oturýarsyň. Türkmenistandan alýan habarlaryny dünýä metbuatyna ýetirip oturýarsyň. Sen şu an işin içindäki ýagny sen aşkanadaky adam. O daşarda näme bilen meşgullanýanyň belli bolmaýan adam däl. Sen hakyky praktikaň, işin, görüşüň, meýdanyň aşkanaň içindäki bolansoň şuň şu taýyp getirdikde. Onuň sen ýa-ni aýdýan şol halka näme el yeterli däl. Halkyň hakyky durmuş şertlerini baştan geçiren ýagdaýlaryny sen bilýän. Sen aýdyp oturýarsyň şu wagt. Ol aýdylýan zatlar ertek ha. Nämemişin sosial problemalary gün tertibine getirjek diýär. Şu wagt eçende sosial problemalary gün tertibine getirenler basdylar, zulüm etdiler, herhil etdiler. Puşman ettirdiler dünýäni. Hawa olara degdiler-de bulara degmeliler. Bu gaty köp düşünüp bolmajak zatlar var. Aýdy oturan gepleri bir-birine çatak gelýär. Öz aýdýan gepleri özlerine çatak gelýär. Şoň üçin Rozway bagışsa söz sende. Döwlet hazır özü üstünde durup geçti, oňa durup geçdiňde men ýöne häzirim şu käbir nämelerde habar veriş serişdeleri bilen ara gatnaşykda, hyzmatdaşlykda bolsam bile men şol ýurdun öz içindäki bolup duran veya şu ýurdun içinde häzirem işläp duran käbir döwlet eýçiliğindäki işläp duran ýolbaşçy veya döwlet edaralarynda işläp bilen işgärlerle şolar bilen meniň ara baglantym gopanok. Olar hakyky döwlet üçin, hakyky il günü, watan üçin, milleti üçin hyzmat edip duran adamlar. Ýöne şolaryň özüň baskı bilen, şolar ýa derejede duran, baskı bilen duranda nämişeçeni bilen oklar. Ýöne şolar maňa hakykatlary aýdyp duran üçin men aýdyp durun. Maňa hakykat aýtmadyk ýagdaýynda men bir sözü ýa bir maglumaty daşar ýurt habar veriş seriştesinde çykaran ýagdaýymda men onu suwutname etmek zorunda dälmi? Etmek zorunda. Sen men näme etmeli? Maňa ipin ucunu berseler men şonuň orta çözümini eçenle. Yani orta bağlantı yerine çen şonu çözüp bilelikde şonu çözüp gelip şunun rezultatyny çykaryp men maglumat berýän. Bu bir. 2. Indi Türkmenistanda hazırki döwürde şul men soňky döwürlerde gaty bir hili gen galýanda şol döwürde özlerem şo Türkmenistanda ýaşap gaýdan o hazır ýenen bir yer çykypdyr şol Türkmenistanda biz parti kurjak howan adalet ministrligine men baryp ýüz tutdum, ýene näme etdim. Bir adam sosyal medya izlemekten Türkmenistan'da tutulup ona zulüm ulanılyan olsa, bir rejim ona baskı berýän olsa onun tohum tijine. Şu täze parti kurjak şahsiyetin özü bir iki gün näme Türkmenistan Milli Hopsuzluk Kulluğunda yatıp çıktım deyip aýtdy şonu. Günümün konkurent. Günümün rejim bilen siyasi partiýa diýmek. Oýunjak däl. Indi men siyasi partinin aýdym oturmaýyn. Gerçi Türkiýedäki bolan o özüňem bilýän şu azatlyk döwründe işlerimizde şol men partiden gurrun etjegem bolam şu türkmenleriň ýaş üstüden türkmenleriň bir dergegini gormak üçin ýekece bir oglanyň şu işinden gorkup şunu şutardan akitdiler dany eltip içeri atdylar.
indi gel bul oğlan özem 2 günem yatıp çıkıyor milli hopsuluk kulluğunda. Ondan sonra men diye gidip diye gönümen halde men ova gidip Adalet Ministerliğine yüz tuttumun ha bana şeyle dediler. Ova biz parti kurmana hakkımız var. Gelin birleşelim partiye kuralım. Hoş. Kuralım partiyani. Ne adamdan var partiye gerek? Mun adam, 2 mun adam mı? Sen şu 2 mun adamın kuracak partiyanı sen yurdun içinden mi seçmen gerek, yurdun dışından mı seçmen gerek? Şu partiyanı koldamak için yurdun dışından seçelim mi? Yurdun içindekini aşağı koyarsan ya yurdun içinden seçip yurdun dışındakini aşağı koyarsan senin kuracak partiyan hiç katı görmesin de kim bolsa bile. Bunu şu programda çıkış edip siyaset alıp yürüdüp barotanın özüne de şu tayden seslenen. Birazcık ayağını denk bas Doğan canım. Ayağını denk bas yöne halkı aldırma. Halkı aldırma, halkın aklı fikirlerini oynatma. İkisine de değişli. Ve gönayden ikisine de. O hiç gizli oturacak değil. O tayda kim partiye kuracak, kim partiye kurmayacak. Ve sana ne emeler teklif edildi partiye kurma için. Böyle diyelim sana ruhsat veriptirler. Ne mi teklif aldın? Sen şu teklifinde yurdun içinden mi sana adam getirdiler mi ya yurdun dışından mı? Hükümetin korkup duran, esası hükümetin hazırki rejiminin en korku olup duran tarafı yurdun dışındaki Türkmenlerden. Yurdun içinde partiye kurayım diyen yekece bir 7 yaşından 70 yaşına birini tut aydı bilmez. Sever o taydakiler özleri aydıp durar. Sistemanın hazır ne xil yaqtayda ne xil işlen yöredilip duranını hükümetin sistema ne xil yöredilip duranını hükümet anırdaklar aydıp duran. Ondan sonra bunlar ne edip o yerde partiye kuracakmış. Siz böyle partiye kuracakken o Doğan canım veya alıp barotan şu öz ekranında çıkar otan sen. Hormatlı kardeşimiz. Sana sen de seslenen sen diyen sizem diyecek de sen diyen. Bana bildirenem yok. Yani ne yapacak halkın akıl fikirlen yalan gepler dalga geçeceksin sen? Ha? Ne için? Sebep ne mi? Türkmenistan'da bu makale için parti kuracaksınız. Niye de yapıyordunuz siz? Bunlar ya siyasi pozisyon içine gireceksiniz. O ne mi ettiniz? Ne için karıştınız? Kimden ne mi himayet istediniz? Haçan da halk şeyle ayaklanıp çıkar. Ondan sonra biz özümüzü ortaya atarız diye fikir ettiniz mi? Bu ol namartlık ol. İstendik bir adamın namartlığı. Ha benim olsun. Ben özümle koşan. Ben olsam şeyse. Benim hem namartlığım. Benim hem itliğim. Sen olsan bile. Senin hem şol. Beylekiler olsa beylekiler hem şol. Haçan da halkı bir yerde durup halkı bir neyme gönüktürmeden onu siyasete, demokratik yürüyüşlere, demokratik siyasi devletteki politikaları değiştirmek için hükümet rejimi değiştirip yani ütkedip halkın eline hakiki demokratiya öz erkinliğini alıp vermek için o zaman ne emşetmeli? Ne emşetmeli yurdun dışında halk? Yani hemmemiz yurdun dışında. Yurdun içine gidecek yok. Haysine seyretsen yurdun dışında saldır ya. Ey biz eğitmeli, biz beyitmeli. Ey eğlen, ey beylen. Ya siz ne? Ben düşünmedik zaten şu bir ondan Ozal'dan kalan bir nakıl vardı. Yani şu göz açılmadık çağa pampers giydirmek için diye onun nemesini aylığını göz önüne tutup diye ay 3 aylık çağa boy yaşı deyip diye pampersal giydirecek oluyorlar diye de. O hal 3 aylık yaşamadık çağa. Yani biz yurdun dışında duran hazır ki rejime biz karşı diye duran adamlar kimlere kulak asıp kimlerin statüsüyle ya bağışlarsın, kimlerin düşüncesi, fikri bile yurda gidip parti kuracak. Hadi kurun bakalım. Kurun. Hani siz şu nemede yurdu yıkacaktınız bıçak açığını, alacaktınız diktatörü. Ne oldu? Alıp bildiniz mi? Kime bunlar? Ben düşünmedik zaten şu devlet. Şimdi bağışlarsan özlem şu hazırki çıkış edip duran siyasetin üstünde duranlar siyasette yöredip durarlar. Siyasi partinin özden lider edip görkezip durarlar. Şoların ehlisi gene bir geze qaytalavatdan devlet şoların ehlisi Ozal Türkmenistan'ın hükümet binasının içinde işten adam bunlar. Bunların şoların özleri şol dövründe Niyaz rejimine kulluk eden adamlar. Haçan da bunların özlerine palta urulandı, köküne palta urulmaya başlandı. Bunlar öz derilerini kaçıp kutulup derilerini attı da indi nimette yine gör, yine halkı ortaya sürüp özler arkada. Ya arkada dostlarım, doğullarım, ağalarım, inilerim. Eğer bunlar yani her kaysınızın göğününüz özünüze yettiğin olsa siyaset düzmeyene veya siyaset yönetmeyene veya şu
Döwlet hökümet ýeretme, özüňiziň göwnüňiz ýetýän bolsa, özüňize namyňyz bar bolsa, o şo rejimden gorkmaýan bolsaňyz, şo rejime gulluk etmeýän bolsaňyz, buyurun onda halkdan öň ozalına siz girin şo ýurduň içine. Girin iziňizden adamlar size ınan beren, sizin ýoluňuzdan ýörejek olan raýatlarymyz goý iziňizden girsin. Giri bilýäňizmi? Ýok. Haýsyna seretseň Türkmenistan beýle Türkmenistan hökümeti hökümet sistemasynyň ähli gulluklary Türkmenistanda bir adamy gulluk eddi. Rejim öýleri, siz aýtmasaňyz biz bilip dururuz rejimi. Halkyň özü bilip duran, öz içinden öteni özleri dillendirip aýdyp dur, düşündirip dur sosial mediada. Peki sen bunu düşündirip dur, aýdyp duran, siz şunu özüňiz pikir etmän kelleňizle. Siz ne için yani halkı aldap, oda sokup ortaya itip dursunuz? Kime siz? Kime? Ene bu yerde bir yeni sonra gelip çıkıyor. Siz kime kulluk etmek maksat ediniyorsunuz? Siyasetçiler etken. O başına saçına ak düşen. Ova saçına ak düşen. Ben onlara sesleniyorum. Siz kime kulluk edecek oluyorsunuz? Bak ayrımçılık edemi yok. Yekece birine adından değil. Bağrını parantez içine alıp bağrına de kime kulluk etmek isteyiniz? Gözü görmedik halk. Hali berde hiç saat bilmedik. Binememiş daşarutda demokratiya varmış, erkillik varmış. Böyle bardı onun. O her yurtta öz statüsü, öz statüsüne göre, her kanun, her yurdun özünün konstitüsyon kanununa göre o erkillik var. Senin hazırki bağırıp ya benim hazırki çıkış edip duran yerim bu Türkiye'deki kanundan ben peydalanıp şunu ayda oturuyorum. Veya sen Germanya'dan veya ol barıp Avustralya'dan ya o barıp Şvesya'dan ya olup İtalya'dan şeydi şunun kanununa göre erkilliğe göre sen ayrıldın. Ama biz bu yerde aytasın Ankara'ya gidip ne hemşin edibilemiz yok. Ne hemşin Ankara'ya gidibilemiz yok. Ha? Sen günahsız bir günah. Günahsız bir günah. Hiçbir elinde bir nemesi bulmadık. Adamları öne itecek. O gitse de şular gitsin. O ne olsa şu ondan sonra eğer şular bir zat ederse biz edecek. Hani? Ettiniz mi? Edip bildiler mi? Bunların edip bilmeyeceği de görünüp duran. Devletcan. Diktatörlüğü ağırlap bolar mı şey? Devletcan diktatörü bul aldap bolar mı deyip yine özüm soben hazır ettim. Bu diktatörü aldap olmak değil. Gaytam tersine diktatörü kulluk etmek. Has beter. Has beter. Men sana ve vatanıma vefalı kulluk eden diyen manada kulluk etmek bul. Ve kulluk edip durlar hazır. Edivem durlar içinde. Haysını gürlesen hatta men Türkmenistan'dan ara bağlanışım yok diyer. Yok diyer. Boyun alacağı yoktur. Yok diyer. Şu makala çeyin, şu sosyal medyada Türkmenistan'ın halkı Türkiye'de o zaman ayaklanmaya başladı. Türkiye'de ayaklanmaya başlayan dövründe eyyem Avrupa'da bir yankı siyasetçiler. Bunların halkın arkasında olan olup, özlerini kökreklerini açan olup, men diyişen olup, o men han plan partinin o zaman milletvekili, o deputatı, şu parlamenter sistemini kuran men, bir çıktı men han ministerlikte o bağışlarsın men o pamuk ministeritim. Pamuk ministeri. Yüpek veya pakta önümler ince. Buna amaydan yok. Pamuk ministeri. Oturan yerinde pamuk ministeri. Pamuk diye söz niyedir lan ile? Ya biri çıkken ben Türkmenistan'da ozul ulu holdingim vardı. Hoş holdingim vardı ya şurada. O ne ettin holdingi? Ne edip kurdun? Atan malına mı kurdun sen? Ne kurdun sen? Şu holdingi ne edip kurdun? Ne oldu da sen holdingin battı? Ondan sonra ne yapmışsın? Sen çıkıp hazır indam ettin ve Türkmenistan'da milli kovsuluk kulluğuna hizmet etmeyenler veya ediyenler var arada. Gurun geçecek olan. Kim ediyor? Ediyeni biliyorsan açıkla koy. Doğru önüne koy. Koy halk bilsin. Sen bir siyasi lider olacak olsan. Ne için koy bilen yok? Ya yenen biri Ozal Aşkavat'ta prokuraturada Köpek Davet Travine prokuraturasında işleyen. Ne ettin sen? Hova prokuraturadan taşladın çıktın gittin ne ettin son? Şolardan Türkiye'ye gelmen ki, şu prokuraturada işledim ben de Türkiye'ye gelmen ki. Ben bunu yardıma düşerse sana bir malumat verdim. Devlet seyret dedim. Bunun üstünde yanacak bir tane çoğulalar yanar dedim. Yanar dedim. Bunların niyeti başka dedim. Yanar.
Sen tutulanın bilen elini beydip bana o rüşotkan arka tarafında elini sosyal medyada görkezene bana senin elin görkezlerini gerek değil. O elin bağlananı sen değil de başka el bağlanan eldeki rayatların şotaydan boşadılması gerek. Bana senin eden işin neticesi gerek. Bana eden işin değil, eden işin neticesi gerek. Halk yani ondan analiz çıkarsın. Ondan birazcık ortalığı ne emesin. Göz açsın da giyiniş olarak bir gözetimi yani halkın giyinesin. Olan başa varmadı. Ya o hana bir çıkıp Ozalkı Türkmenistan'ın gümrük yani gümrük ministerliğinde işleyen veya Ozalkı Pagran Nemedi işte kontrazvetkada da hizmet edip işleyen adam. O Nurip'ten asıl ya. O Nurip bizim tanıyas onun kimliğini. Dövründe minister dövründe Nurip'in kimliğini bilyas. O bir Nurip bilen mi sözün atışmadı mı senin? Nurip'in elegiri olandan bilyas. Niyazıp dövründe. Eden poklandan bilyas. Püssü bucurluğundan bilyen mi? O indi sen gelip dine bir bana Nurip'i misal görkezerek ya halka Nurip'i misal görkezip özün arka tarafını açacak değil mi? İşten dövründe sen dine bir Nurip'i misal aldın. Ya Nurip'ten başkalarıyla iş çalışmadın mı? Kimleri korudun? Kimlere nahak yerde bir kanunçuluk yağdaydı? Rejim zulüm ulandın? Kimlerde ne mi aldın? Hemmesini ben mi açıklamak zorunda? Ya bunların ediyen işini devlet hakikati aydanımızda bu hazır parti kuracak diye de. Ben o zaman parti kuracaklardı. O izne Türkiye'nin rayatlardan gürrün edecekler. Bunlar hali bağışlarsın gece yatıp ertir turup ağzını pişirmen çay soğuk su çay deyip iç gidip yürüyen rayatlar bunlar. Gece yatıp duruyor ya ertirlen işe gitmen ki bir kase çay için diye de adamıza pakir. O bir kase çay iç ya öyle şu çayın ısı soğukluğuna fark etmeden iç ya. Ondan sonra biri sorsaydı o meğerse çay içtim diye. Ertirlik edindim çay içtim diye. Ama çayın ısı mı soğukluğunu etmiyor. Bunlardan giyilem edecekler. Men şu siyasi parti kuracak olup duranlardan. Şolara sesleniyor. Sizin asıl maksadınız kime hizmet etmek? Yeniden halka mı ya hazırki rejime mi? Yine mesele nereden gelip çıktı? Cevap nereden gelip çıktı? Ondan da aşağıda. Diğer biz hova yine şey deriz, biz bey deriz. Hova ne mi ettiniz? Ne mi ettiniz? Nerede ettiniz? Ne mi ettiniz? Nerede ettiniz? Ne mi eden de aydan oklar? Nerede nemşeden de aydan oklar? Dine şu ne mi diysem devlet ondan kalan bir söz var da köyneden şu atalarımızdan kalan bir söz var. Yani gözün kör olsa bolsun diye de yani vicdanındaki gözün kör olmasın diye. Bunlar ne mi diye? Bu gören gözünü görüyemedi diye vicdandaki gözünü kör edip dururlar. Yani vicdanı başka bunların. Vicdanı başka. Ha halkım elbette her kimin öz siyasi fikri düşüncesi vardır. Öz nemesine göre. Barem hakkı var onun. Koy eğer şulara inanıp veya şularla bir yoldan yol yöre biz parti kuracak deyip plan iş edecek deyip maksat edilen rayatımız varsa devam etsin. Biz onu kaytaracaklar devam etsin. Tutan işinden avrayı kazansın. Kazan çukuruna düşen bakar şu çukurdan özler çıkacağını göz önüne getirsin. Özler çıkmanda başarısızlar. Gidenden son. Bu da yetmedi. Bütün daşarıyurt halkara kuramaları şu makala çerini Türkmenistan içinde var olan bütün kemçilikleri ve bir düzgünçülükleri her şimdi öz nemesinde beyanat edip gelip dururlar. Ben bir kuramadan bahsedemiyorum. Bir neçe kuramadan. Şolar özlerinin yani Türkmenistan var aradaki Türkmenistan'ın öz siyasetini alıp barayan daşarıyurttaki siyasetleri bilen bağlanışıklı özlerinin nəgilerliklerini beyan edip dururlar. Bunu okavım görüyorlar, biliyorlar. Şunu okav görüp bilip halkam bütün dünya eşitip duranaktı. Bunların kalkıp yani bunların durup ayrışına seyredin sen de öyle. Ne mi diye biz yurtta diye parti kuruyoruz. Al sana gerek olsa. Alayına sana gerek olsa. Hani kurun da bakalım. Yine ben şu yerden söz vereyim. Bütün halk dinlesin. Parti kuracak değillere. Siz bundan o zaman Türkmenistan'ı bıçak açın yıkıp yurdu elinize alacaktınız. Veya ayın neşesinde çıkıp Türkmenistan'da protesto edecektiniz.
Hiç olmadı ondan sonra bir söz aldınız. Ne edecektiniz? El çarpacaktınız. El çarpmaktan ne geçtim? Siz parmak bile çarpıbilmediniz. Çarptırma bilmediniz. Onu da değil. El çarpacaklarmış Türkmenistan'da ne yememiş? O yine halk protesto ettiğimiş. Biz Türkmenistan halkı ömrü boyu hemen o 38, 28-29 yıldan beri el çarpıp geliyor. O el çarpmak protesto mi ya? Bir adamı kutlamak mı yani? Ha devlet. Bunu hiç akıl alanı yok mu özlerinin? Türkiye'de protestoların edilen görünüşleri diyelim ne medyalar el çarpanı yok ya tencere tava kuruyorlar. Bilmem ya bediren götüne demir ölen balkondan çıkıp çalıyorlar. Ene bunu protesto ediyorlar. Bizde el çarpmamış ana. Aydıptına zaten sen el çarpın. Ya yaşlı. Senin elin ayağın öpeyin. Ağzım haram olsa bile vicdanım temiz olsun. O ağzım haram olmak önemli değil. Şunu yattan çıkarma. Sen el çarpa çarpa şu millet şu hizmet ettirdiniz şu rejime. Yine el çarpıp şu rejimi yıktım deyip eğer özünüz gelseniz bile yine siz şundan beterini devam ettirecek rejimi. Değil mi tapadı var? Siz halka erkinlik mi verdiniz? Demokratiya mı eline verdiniz? Değil mi kazanıp verdiniz eline halkın? Adatı görünüşte ne yaşayan olsanız şöyle yaşamaya devam edin, giyinmeye devam edin. Şun adam protest diyorlar da, protest. Adamın aklı bile gülüyorlar mı? Oyun oynayacak bolyalar mı? Adamın üstünden gülecek bolyalar mı? Hakikaten üstünden gülecek bolyalar mı? Devlet men sana var ha ön yadına düşen hut sen özüne aytıptın. Şu ilkinci şu protestanın Türkmenistanlı rayatların ediyen protestosuyla bağlı olan meselede halka şeyle näme verip duran mahalları bular arkasına çıkıvura da halkın arkanızda biz diye korkman diye. Biz yana daşarır kuramalarla o ara katnaşıkta ene ara bağlaşıkta eğilip dururuz ene beydip dururuz. Son ben sana şu mahal etmedim devlet dedim eyvay eyvay dedim bu halk yandı yine dedim. Yine yandı dedim. Bunu ayttım mı aytmadım mı? Özlem ilkinci 2 yaşlı çıkan makala ayttım. Al beyliklerinden behsem etmedim. Dileğim getirmedim. Ayttım. Ayttım değil mi? Yine edir şuları al dedim. Beyliklerim senette dur dedim. Çıkıp atırı uğlarlar orta dedim. Hova aydı şimdi alam atırdılar. Hova ne mi ettiniz? Ne mi ettiniz? Canım doğullarım. Ne mi ettiniz? Can ağalarım. Edip bile ne işiniz oldu mu? Bunlar eminde öz töreğine hala ağzının sağası gitmedik. Ağzının sağası gitmedik. Cücecik yaş oğlancıklarımızı veya yaş kızlarımızı hala siyasetin nemeliğini bilen yok. Onlar dinle şu anlarda gıtçılığı bilye, korrupsiyonu bilye, birem şol bir düzgünçülükleri bilye, o zatlarla, o dinle siyaset o zatlarla varat olup duran yok. Siyasetin bir neçe görünüşleri var. Siyasetin bir 3 tane görünüşüne seyretmeli de seyret halkı işsizlik, açlık, gıtçılık bilen siyaseti Türkmenistan'da bolup duran siyaseti bunlar halka düşündürecek olup halkı itip duran odun içine. Yani yan ayttın ha sen şey dip diktatörlük aldı polyam dip. Ey ala samsıklar. Oydu o diktatör aldığınız yok. Diktatör sizi oynatıyor. Önünüze sümek izin atıyor sümek. Şu sümeki ılgap var atıyorsunuz. Ilgap var atıyorsunuz. İzinizde de yan kağızın sağısı gitmedik. Küçücükler var. Sadece yaşacık hali. Yaş oğullarımız, kızlarımız hiç sattı anemesi yok. Oturan yerinde ellerinde çüşeti karatçı da maratçı. Bilem yok. Bunların adına zaten. Türkmenistan'da hemimiz birimize kömek etmeli. Bilem yok. Ey Türkmenistan'da eğlen. Hova. Türkmenistan'da jurnalist olup ne ettiniz? Hova sen devlet baykan jurnalistçiliğe ne alıp bardın şu makale çeline. Bu adamları ben devlet açıkçası aytsam bari bu adamlar bir adam eleştirmekten ozal özünü eleştirip özüne gelecek sonraga cevap vermeyi başarmalı. Kim olsa şov olsun. Seyret adamları birbirine saldırtıyalar. Yani birbirine hüşkürüp gücüktürüp dururlar da. O gücüküp duranların öz adlarını özlerine emeden yok. Sosyal medyada da ben hemmesini izarlap durun. Roza bay başla sözünü öyle. Küşkürüyorlar, özüktürüyorlar diyen onu şeyle bir yağdayım adam. Bunu öngüm ayttım. Yine gaytalayan. Mesela birine hati verecek olsan, birine yüzlenme etsen, şon adı, familyası, kime yüzlenyanın belli olmalıdır, doğru değil mi? Ondan
Esasanam men öz şahsiyetime karşı son yeki özü, yekici özü bir divize ýaly bir uyamyz var. Çemen öre. Görü bilen oklar şonu. Görü bilmän çemen öre göň etmeçilik etýänden bary impotent. O sizi Hudaý uran bolsa, on nemesi günäkäri çemen öre däle. Näme üçin çemen öre şular ýalyky yerli yersiz hüjüm edýäňiz? Aňzygyna da geleni neme diýäňiz? Çemen öre türkmene, türkmeniň namysa, şumu siziň türkmençiligiňiz, şumu siziň ahlagyňyz, şumu siziň terbiýäňiz, şumu siziň edebiňiz. Inha şunuň bar bolup bilişler. Öýleri dolu oýunjokdan men wraçlarla gürleşdim, monja wraçlar aýdýar-da. Şo bir adamyň diýä öýünde diýä oýunjok dolu bolsa, ýeke ýaşaýan bolsa, öýüm oýunjok dolu bolsa diýä, şol hem psikologiki hem fiziki ýagdaýda şoň erkeklik nemesi ýok, ýitiren erkeklik ýitiren adam şoňa içi ýanyp, şo oýunjoklar bilen näme aýal maşgalalara eziýet edýär diýär-de. Onuň bir halkyň öňüne saýlanýan, halkyň tarapyna, hakikatyň tarapyna çykyş edýän aýal maşgalalara görse şoňa hüjüm edýär diýär-de. Şoň düýp sebäbi ýanky kesellen neme diýär. Kesel sebäp bolýar şoňa diýär. Şol kesel sebäpli diýär-de. Nimeň diýjek bolýanyň başga bir zat. Rozowa. Ýanky çağajyklar maňa garşy gürlän bolýarlar. Bir zatlar aýdýarlar, ýöne ol şolara ýazylyp berilen tekst bar, şo teksti ýazyp beren adam öz karakteristikasyny ýazyp berip, ina Döwlet Baýhan şu diýip okudýar-da. Men näler ol saňa o teksti ýazyp beren öz terjemanyny okudýar janyň. Ýene bular. Hudaý urýar diýär, hakykan haşo. Aýalyna badak salýar Hudaý bulara. Öz-özüni maskara edýärler bara. Onuň käbir adamlar aýdýar, käbir tomoşaçylar, näme üçin näme jogap beren o? Näme üçin näme şoň bilen näme efire çykan o? Ya saňa hüjüm edýänler, saňa bir zat diýenler. Şolary öçürsene efire çykyp, şeýsene, beýsene. Ajanyň her kimiň öz bir deňi bar. Dogry dämi? Biziň nirde işýänimizi, nämedenimizi biljek bolsaň, demetme Amerikan täden açmaga gerek ýok. Bu topar halkara guramalar bilen işlenni. Bu topar firmalar, bu topar idaralar, bu topar yerler bilen işlenni. Munça edilen iş tecrübe adam satyp edilmede. Halkymyzy gorap, halktan gelýän materiallary dünýä köpçüligine ýetirip şu tecrübeni biz edindik. Halk şu ile tecrübe edinmegimize biziň kömek etdi. Bugünkü günde bir kändir hyzmaty bolmaýan adamlar çykyp ondan näme bolýarlar da manipulýasiýa bilen meşgullanýarlar. Ýaşlar, hemişe salam selige ýol goýun. Menden size nesihat. Men gaty görem. Siz dogry edýäňiz. Size ýazyp berilen, size berilen gepleri çykyp halkyň öňünde aýdýaňyz berekella. Size şonu ettirýän adamyň karakterini bütün dünýä jar edýäňiz. Maňa ýan edeňiz ok, maňa golluk berýäňiz, maňa kömek edýäňiz. We biziň egin neslemede halkyň hak, adalat, kanunluk görüşini, hak bileleşigini kömek edýäňiz, goşaňyz. Taňar ýalkadyn. Rozowa Döwlet saňa bir ýanky şol çemen öräni ortaga goşdun, gel şu çemenden hemen birazajyk saňa bir gurrun göreň şu taýda özüm şol çemeni izarlap näme edip ýöründe izarlap şu sosial mediada alyp barýan işlerini uzaktan näme edip durun, silinap durun, gawat gelýän taraplarym gaty erwet, dogry köp, emma gawat gelmeýän taraplarym bar. Men onu eleştiremem o, ya men ona bir zat diýemok. Men şonuň siyasi düşünjesini alyp barýan ýol, ýören ýolundan alyp barýan işi dogrymy, näde dogrymy? Men özümçe şonu analiz edýär. Özüme göre. Şol analiz etmem bile men diňe özüm üçin däl, men ýene özüm ýaly bir näçe adam daş töweregimde şonu gorap biläjek,
palajeneler yani ýagdaýlary bar bolsa, men şonu her zaman her kimem goldajak. Eger meniň şol işi edip bilmeýän bolsa, şol zatlar gorap bilmeýän bolsa, gaýtam halkyň tersine gidýän bolsa alyp barýan işinde. Eger şol çemen öre däl, ýatan ýer ýakdosy meniň atam bile göwünden çykyp gelse de ben şuňa gulluk etjek, şey etjek diýse bile ben şol yüzümü şoňa ters öwürerim. Näme üçin öwürmäýin ters? Bir adam dok, bir iki adamı dok edip Şu taýda kadir diýip biri tetwir ýazýar. Ineferet tetwiri. Çemen öre hapa söwünüp jogap berýär. Şoň üçin halkyň köpüsi halanok. Nirden bilýän halkyň köpüsiniň halamaýanyny? Sen halkyň köpüsiniň şol halkyň köpçülük böleginiň Mehmet Buğa sekretarmy, pres sekretarmy? Nirden bilýän şol ady? Ine bolan manipulýasiýa. Ine häki manipulýatorlar bara. Ine şolon täsirinäki adam. Täsirinäki adam. Näme üçin? Näme bunu karaş noktum, soň tanadım. Çemen öre bilen biz jedelleşip, söwüşip, uruşup tanışdyk. Tanamasan, sen tolkunyň tutmasa, şeýlerek görünýär daşyndan ýöne. Çemen öre edilen hüjümleri. Ine siz DVT kanalynyň aşağına girin. Fake hasaplar var. Çemen ören adından açılan, men adımdan açılan. Şo taýda nähili hapa sözler ulanylýar. Çemen öre şolar ýaly hapa sözler ulandymy? Şolonky ýaly şo derejede ulandymy? Ulanok, ondan hem seret. Ýene bir zat bar. Kadir. Ýene bir zat bar. Seret. Bu aýal maşgala. Bu erkek adam däl. Sen berýän reaksiýaň bilen aýal we başgalaň berýän reaksiýasy bir bolanok. Aýal maşgalaň duýgusy güýçli bolýar. Aýal maşgala hem ýete çağasyny goraýar. Maşgalasyny goraýar. Erkek adam ýalylar. Erkek adam lübow bereme. Köp erkek adam lübow bereme taşsa bilýär çağasyny. Maşgalasyny taşsa bilýär. Ýadyndan çykarma. Şoň üçin çemen ören söwünç bir wagt öňkü döwürlerde söwünç ulanmagynyň hem käbir sebäpleri bardy. Çemen öreni hapalacak, garalacak bolup, şonu erwet görkezjek bolup, manipulýasiýa edildi. Hawa, şu çemen öreni erwet görkezjek bolýan adamlaň özü ulanýar söwünçleri. Inni sen 24 saat, giýje gündä saňa meheme saňa hüjüm etsin. On ýallaklary, olardan daşaryn, köçede duran, ondan daşaryn. Düşünjäň aýtdyň. Hawa, düşünjäň aýtdyň. Menem saňa hakykata düşündirýän kadir. Düşünjäň aýtdyň. Aldyňa geleni aýtmalar. Düşünjäňi aýdanda da özüňden bir edep filtrinden geçirmeli. Filtrden geçirmeli. Bäri halkyň öňüne aldyňa geleni adaýdy oturmalar. Başka adamlaň edýän, onu da halkyň çemen ören. Erkinlik görüşüne goşýan goşondunyň bir buğdoyun däneti alacak mukdaryny edin. Men sizin gapyňyza hyzmatkar bolayyn. Kadir. We sen şu wagtky düşünjämi aýtdyň diýen, sen aňyňa şu düşünjäni goýun. Manipulýatorlar, akmaklar, oýunjoklar. Bular bara aslında hiç ýeriňem agenti däl, hiç ýeriňem şu ulçusy işgäri däl. Bular kim bilýärmi? Bular. Bol köçede tenini satýanlar bara, edil şolar ýalyşylar. Bular Russiýa özüni satjak bolup gördüler. Oňa özüni satjak bolup gördüler. Ýöne hiç kim almady bulary. Indi şoň üçin bular näme diýär? Türkmen aktivistleriniň ruhdan düşmesi üçin, şolaň ýüregini bulamak üçin şyltak atýarlar. Aýdýan zatlarynyň bary yalan. İçine 1-2% bir zat goşan bolýarlar. Dogrudan, hakykatdan, datdan. Olam adamlaň aňyny nemetmek üçin, ýütgetmek üçin, zäherlemek üçin. Şoň üçin çemen öre garşy kim biri bir zat etse, ilki bilen meni öre garşysynda. Bärde demokratiýa da ýok. Bärde. Eger siz etikaň çägini geçýän bolsaňyz, edep terbiýäň
çägini geçýän bolsaňyz, türkmen üçin giýje günlüğü göreşýän, alady edýän bir adama şular ýalaky gelişmeýän zat ýönkäýän bolsaňyz, onna bärde demokratiýadan, adam hukuklarynyň, adalatdan, onna da halkyň köpçüliginiň adyndan gürlemek ýaly bir hak hiç kimde ýok. Çemeniň alyp barýan işleri erwet diýmedim diye. Kadir, seret. Sen görün tesirlerden ýalňyşmaýan bolsam awa ine çemen öreýal bolup bilen oklar şoň üçinem şoňa hüjüm edýärler diye. Ine hakykat ana şu. Men adamdan bir topar açylan fake hasaplar var. We şolardan ýazylýan agdan najak paýyş sözler var. Kadir. Men şolaryň hemmesini ekran suratyny alyp screenshot edip hemmesini arhivlap atýar. Hemmesini arhivleýän, menden başga da şonu arhivleýänler bar. Wagty gelenne. Hemmesi halk köpçüliginiň dikkatyny ýetirler. Çemeniň belli bir wagtda özüne mehemen gönümül işgärleri we meheme yaranjak bolup inha men meheme al ulan meni özüňi küntüň edip ulan meni özüni hödürlänler çemene garşy agyna gelen zatlar diýdiler. Iň soňunda çemene öre olara her hile edip düşündürjek boldy. Düşünmänseň şolara öz dilinle, şolaryň öz düşünýän diline jogap berdi. Şondan soň kesildi şolaryň sesi. Hawa sen garşyňda gylysy bolsa senem eliňe gylyç almaly. Şol metod ulanurly. Eger men ýalňyşmaýan bolsam. Ýöne ondan soň olar ýalaky näme bolmady. Çemen uýa men eginleşim, men uýam. Men namysym, men eginleşim, men göreşdeşim. Çemen uýa men başymyň täzi. Şoň üçin hiç bir ýerde onda da ekranna men çemenuya hiç kime dil ýetirtdirmen. Kim näme diýse şonu diýsin. Eger şu diktatorlyk bolýan bolsa, diktatorlygyň näme diýini düşünmän. Bir naçaryň, ejil maşgalan hakyny goramak, tarapyny tutmak diktatorlyk bolýan bolsa, onda sizinki näme mene biljekkä. Amran Gücüküfüm ine hava manipülasya başladı. Inni çemenin hapafı övünüp jogap ýadýanyny hiç halamayan. Amran Gücüküf ine häzir Rozwayt'a söz berjek. Şu işin manipülasya ine haki manipulatorlar var. Şolon eken haşalotlarynyň hasaly inhaşylar. Şolon haşalotlarynyň sebäbi şolar halkyň aňyny ütgetmek üçin ýyrtýar bir ýerini ýyrtýar. Olaryň fantaziýasy hiç kimde ýok. Bu topar tökmet, bu topar zatlar oýlap tapdylar. Bize garşy aýdýarlar. Biziň bilen baglanyşy bolmaýan zatlar. Onu halk bilýär. Näme üçin biziň töweregimizde adamlar üýşýärdi, olaryň töweregine üýşýärni. Olaryň töweregine özi ýarlar üýşýär. Pis tapar, suw pisi diýleni. Çemenin gaty erwet hapasy öwüp jogap ýadýanyny hiç halamayan. Amrat Gücüküf sen we Kadir ikiňiz üçin aýdýam. Bagyşlaň meni. Ýöne Allahjan ikiňizem çemen öräni nähili diktatorlygyň zulüm egzamininden synagynyň geçiren bolsa, sizem geçirsin. Siziň başyňyza gelsin şol atlar. Ondan soň söýünmeňe beýlede dursun. Ondan beterrak zat etmeseňiz men adam ütgedýär. Ol arkaýyn klawiaturada oturup, arkaýyn ýaşap beýdip baha beren bolmak ýa-da käbir manipulatorlaryň özüni keseki güýçleri gullukçy hökümini hödürleýän adamlaryň manipulasiýasyny berde etmen gaýrat edin. Menem söýünçilendirmäsin halamok. Menem öýde bilenem gürleşdim çemen örek. Näme üçin şey diýen diýdim. Çemen öre maňa bir näçe sagatlap näme üçin şol derejä, näme üçin şol momenta, näme üçin ýetirli
zıncırlan halka edip şol maňa gowy edip düşünürdi. Men şol düşünümden soň kabul etdim. Siz düşünürsünüz. Yönü. Düşünmek için şol çemen öğren, edilen zulümlüň sizin en başınıza gelmeýini isleýän. Rozaway söz sende. Devlet indi berde bir Çemenören'i misal almamıza gerek yok. Çemenören'den başka bir vatandaşlarımız, raýatlarymız islendik bir efirde çıkış edip başlarlarında şu taýda görýän olsaň şol tesvir ýazýan ildeşlerimiz o başka atlarla ýazýarlarda yazsın olarak öz pikiri. Ýöne şol başka atlarla ýazanda bile şol başka öz adyny bildirmejek olup adamların yani şol efirde katnaşıp duran ildeşlerinin yani ruhu taýdan olaryň moralyny bozmak ve olaryň psikolojisine täsir eder derecede şol tesvir ýazan eli klavişede olup barmaklaryny oynadyp duran ve aňaklara gulluk edip duran haramzadalar o men gün aýdýan ine şolar şu bilden aşak iňip ağzyna geleni aýdýarlar. Ağzyna geleni bilden aşak iňip aýdýarlar. Çemenören'in men ozaldan ahira çemenin men çıkışlan dinlätin. Men çemene yazılan zatlar bağışlarsın çemene yazılan zatlar çemenin bir eğer benim öz analizime göre de özüm çıkışı näme öz görüşü düşünceme hem özümün analiz edişime göre çemeni bir bağışlarsan bir haysen bolsa bir nämedeki nämeçe görmedi bular. Bütün erken aşağında yatıp çıkardan ettiler. O bunun ne enesi kaldı ne tohum diyici kaldı. Çemenin ne avrayı kaldı. Ya can doğullarım ya bunlar tesvir yazan makalı. Özünü hiç fikir etmem ki. Benim bir ayal doğanım vardır. Benim bir ya ayal cigim vardır. Ya benim bir özümden ulu bivim vardır. Ya beyleki ayallara siz özünüz günü göz önünde tutmasanız çemene ne hareket ediyen olsanız can doğulur. Siz beyleki ayalları göz önünde tutun ha. Hem kim beş parmağın elden değil. Şol sizin yazdan zadınızda tavin olup bilen elbette hayatlarım var. Edip yören şu sizin aydan zadınızda edip yörenlerim var. Ol dine bir cinsiyetle ara bağlanışıgan. Ol dine çeven değil, onda erkeklerim var. Siz ne hepsini özünüz yazanız yok? Ha? Men bilemokmuş taýda Türkmenlerin özleri Türkmen heleylerini eltip Türklere satýanny. Türkmen erkeklerinin. Bilemokmu men? Hani sizin medeniyetiniz? Hani sizin ruh halınız? Türkmenler. Hani sizin medeniyetinize, Türkmençiliğinize olan hormatınız? Nereye getirdiniz? Kime sattınız? Nece kuruşa sattınız? Ondan sonra aydalar çemen yani sögüp näme de men halamok. Halamarsın. Çemene sögülen adamlara cevap verdin mi sen? Yazdın mı şona? Çemene sögülen adamlara sen sonra cevap yazdın. Dine çemen olmasın. Başka birine sögüp yazdılar. Cevap yazdın mı? Yazmadın. Haçan da çemenle bulara çıdap bilmän öz emosiýasyny görkezip olara karşılıklayın. Cevap verip başladı öyle. Gör näli manipülasy etdiler. Çemen hapa sözler ağzına alya. Çemen olar ýaly, çemen bular ýaly. Yok dogallar. Bu bolan yok. Bu sizin ne erkekçiliğinize gelişýär, ne de sizin zenalığınıza gelişýär. Hiçbirinizden gelişen yok bu. Cinsiyetinizden fark eden yok. Ondan hem geçeli. Ben sana bunun içinde yine hatta senin özün bile şayet. 2017'de mi 2018'de mi Türkmenistan hazırki prezidenti şu prezidentlik sayılarını geçirende ikimiz konsulluğa gittik. Yardıma düşüyor mu? Ha? Arayalı uçmuyorlar daşardı. Arayalı daşımızda. Ha? 2017. Ha. Şonda biz şotayda çıkıp azatlığa näme verenimizde bize nämeler yazmadılar. Menin enem kaldı bağışlarsan ne ayal doğanım, ne yegellerim hiç kim kalmadı. Vatan dönüğü de ettiler, ağzına gelen attılar. Hiç sat demedim, cevabını vermedim. Şol adamlar şuun aktivist oldu var. Şol adamlar ben aytmadım mı sana? Devlet seyret enem bunu yazyan ben bilyen. Bul dedim. Bugün ertel şular ortaya çıkar özü görkezecek olup dedim. Aktivist sökümün dedi. Bol ya aktivist bolsun. Benim için ona çol. Ne için şolar ya aktivist köpe sokar. Ama sen emosyanı, içindeki emosyanı hapa payış sözler ile o taýda özün görkezip indi aktivist etjek bolýarmy? Ha? Aktivistçilik olacak oldu mu? Yokmuş şolar ya hapa işler edip ýüren hiçbir başka raýat yok. Mesele alalım. Men hazır aýtdym. Erkegem var şol iş edip ýüren erkekler. Türkmenistan erkegi, raýaty. Başka zenanlaram var. Bolýa edin. Ýöne öyle birbirinize birazcık medeniyetiniz tutacak olun can doğullarım.
Bir adamın günahsı bilen onun öýündäki tohum tijini başka hemmesini bir yere düşürüp koymalı däle. Doğru mu yalan mı? Yine şu tayda hazır Kasım birinci näme diýip ýazan? Türkmenistanda siyasi parti kurmak için konstitusiya boyunca şol Kur'an'ın 9 adamdan ibaret komiteti olmalı. Ene seyret, ben yani belli geçentim başta. Yani düşün Adalet Ministrine yüzlenen gününden şu vakta çeyin. Şol 9 adam gördük mü? Görmedik ve eşitmedik. Ene gördün mü? Ben yani ne dedim? Sizin kuracak partiyanızın ağzası ne adam? Edil, barıp 100 tutan adamınız Adalet Ministerliğine. Dedim. Açıkladınız mı? Halka bilgi verdiniz mi? Malumat verdiniz mi? Yok dedim. Yine Kasım 1. ayda otur. Gördün değil mi? Koy bunu halk ayda. Halk özü eleştirsin, görsün, bilsin yani. Artık nämenin bolup duranı ve nämelerin bolacağını bilsin. Ya devlet 2008'de 2009'da men şu azatlığın adattan başarı siyasi havaçısı olup Türkmenistan'da başlanımda hem grajdan aktivisti olup şu anda başlanımda ben öňe bir gezek aýtdym. Benim başıma gelmedi hiç oyun kalmadı devlet. Hiç oyla kalmadı. Elinden geleni ettiler. Türkmenistan Milli Howpsuzlyk Gullugynyň işgärleri, hükümet yolbaşçıları elinden gelen oyunu ettiler. En sonunda başarmadılar. En sonunda men çıkıp kaydanımdan son en sonunda näme etdiler? Men maşgalamdan ikisini de öldürdüler. Ondan hem geçti. Onda da men duruz bilmediler. Ne için duruz bilmediler? Men şol döwür Türkmenistan içinde halk üçün şu işin içine kellem koyun bakalım. Men indi berdeklerden gururun giyilem edecekler. Ben bunlar hiç ne yapacağım? Şu öz azatlığın içinde işleyen öz adamlarımızın men şotayda şuların şu azatlığın içinde häziki iş yaptıran haramzadaların şotaydakilerin ara bağlanışıp barlığını bilenimden son yüreğime bir kaşık su vurdum. Bir kaşıcık. Su vurdum yüreğime. Şotaydaki adamlar bana görkezdiler. Haysının barıp giyece saat neçede? Kimler haysi ministerler nerede gürleşip nerede durarlar neçelini? Pikir ettiler bizi hiç kim bilmez, hiç kim tanımaz. Şol hükümete yarancılık eden, şol dövürge azatlık içinde işleyen adamların hemmesi yeke yarış hükümet tarafında. Yurdun içindekilerim hükümetin tarafında iştahıdır hükümete. Halka karşı azatlık içindekilerim şolarla yine hala şola ara bağlanışıptı. Häzirki siyasetçilerim şolarla yine bir arada değil mi? Siyasi propaganda yürütecekler. Türkmenistan'ın azatlık radyosunun Türkmen Gulluğu ile. Durun. Bu siyaset Türkmenistan'ın azatlık radyosunun Türkmen Gulluğu'nda siyaset propaganda olur. Tam tersine halka karşı düşmançılıklı propaganda alıp barotirler. Häzirki siyasetçilerle. Şoların haysi bir açsın. Çıksın halmura söyün açsın bana mesul edip orta koyayım. Sabar iklim açsın bana orta koyayım. Murat Kurban açsın orta koyayım. Yok ara bağlanışımız desin ben orta koyayım hazır şoları. Kim şotayda şolarla iş birlik içerisinde? Haysisi. Hani sizin siyasetiniz halk için? Hani behbetli ediyen işiniz vatan için, devlet için? Hani devlet iyil içindi? Devlet adam içindi? Hani ne oldu? Kim çıkardı bu siyasi propaganda sözü? Devlet adam içindir diye. Sizin hem hayatınızla şotayda şola işleri halkın anına koyup zehirleyecek oldunuz. Hova boldu mu? Boldu mu? Yekece bir adam zenan maşkalı Sultan Açıylı var. Men hali yurdun daşına çıkamok. Men 2011'de çıktım ben. Sultan Açıylı var. Şol dövürde bunlar Sultan Açıylı var. Etçek içinde bildim ben şotayda. Ne mi oldu Sultan Açıylı var? Azatlıkta işlep Sultan Açıylı var. Ne mi kazandı fakir? Ömrünü zuluma verdi. Sağlığını, bütün nemesini, hükümet rejiminin haramzade nemelerinin eline tapşırdı fakir. Bir ölmedi. Bir ayalı qora ölmediniz. Bir ayalı. Indi ne oldu? Gör. İndi ne adaya oldu şu? Haysi kurumalan adilen çıktı. Şu mahal neredetti bunlar? Ne için çıkarmadınız? Haçan da bir adam ölüp ortadan yok oldu hazır biri. Ondan sonra bunlar ayaklanmaya başladılar özler çelini.
Çünkü onlar anırdaki sağ eli gitti ya. Sağ eli gitti. Onu özler qovu bil ya. Onu bir gün özare tema alyas bunu. Bunu hükman alacak indi devlet. Bu bizim için yaman önemli, gerekli meselelerin biri. Buna mı açıklayacak halka? Bilsin halk. Kim kime ne akıl hizmet ediyor. Geçen yıl etmelik sonra. Geçen yılda yer devlet ben ayttım ha seyret özleri gele otur dedim. Yavaş yavaş gele otur dedim. Siyasi propaganda yörede ve siyasi propagandanın nemesini özlerinin haber veriş, maglumat çeşmelerinde haber veriyor. Dursultan Tağanova ayal doğanımızı. Belarus'ta Tikhonovskaya menzet ya. Tikhonovskaya ayalın bir siyasi düşüncesini hal men bile ya sen bile şonun bir siyasi düşüncesinin zordan zora bir nemesini başarıp bilyaz. Tikhonovskaya kim? Tutuş dünyanın devlet ayağa kaldıran. Indi bizim bu grajdan aktivimiz kim? Neymiş? Türkmenistan hükümeti Dursultan Tağanovan Tikhonovskaya'nın nemesine benzedip şondan bir incelik koylamış. Böyle Tikhonovskaya'na taptınız o siyasetçiler. Azatlık Radyosu Türkmen kulluğu. Indi Navalny'den tapın onda. Çıkarın orta Navalny kimindi? Düşüyor mu? Kim bu Navalny? Düşüyor mu yaratacak oldunuz mu? Kimi yaratacak olacaksınız siz? Yoksa düşüyor mu reklam ediyen Navalny sol. Yo ben hazırında şok aldı. Böyle düşüyor mu Navalny etsinler? Ona Navalny etsinler? Reklam ediyen Navalny. Düşüyor mu özü değil. Düşüyor mu reklam edip düşüyor mu arkasında bu kulüp öz pıtıpıcıorlukları durumuşa geçirecek olayan var ha. O başarma, onu başarıp bilmeye. Men ona ayda otin. O başarıp bilmeye. O onu başarıp bilmeye. O bana bir gezek öz nemesinde çıkışında bir neme yazıptır. Rozva kim? Hova Rozva Türkmenistan'da ozalkı Türkmenistan adattan daşar havarçısı. Elbette o havarçı oldum. Yöne Rozva Türkmenistan Azatlık Radyosu'nun Türkmen kulluğuna Praga. Istattan daşarı. Adattan de istattan daşarı. Ene. Başka dillen teatiri oluyor. Istattan daşarı. Benim kevat yanlış yan şey. Istattan daşarı. Hova. Şol nememiş şol ozalkı havarçı yöne Türkmenistan'ın Praga'daki Türk Azatlık Radyosu'nun Türkmen kulluğunun edarasına barıp gören yok. Hova. Yöne ne edip Azatlık Radyosu'nun içindeki zatları biliyor. Benim hayran şona. Seret. Benim hayran ne edip biliyor. Ben kenzadı bilirim doğanım. Ben barmadan bildim sizi çözdüm ben. Barmadan. Ama sen ben baran bolsam daha beterlerini çözecektim. Şükür edin ben barman ekenim şu yere. Barmanıma da bir taraftan pişman değilim. Katı beğendim. Şu radyonun şolar yağlı şu rejime hizmet eden radyonun içine sıçsana bile az. Sıçsana bile az. Senem şu doğruda şu radyonun içinde. Ne mi pısıpıcılık bolanı sen özün katı 5 parmağını alı bilyan. İndem çıkmayanın şu aydanımdan sonra eğitir çıktı. Millet yolunda değil. Ben hiç sat bilem yok. Ben bana öz işimi alıp bardım değil. Senin kimin kapısını depip giyirenine çebilyen. Hova. Sana şu Türkmen kulluğunu kim seni başlık edecek deyip hödürlerini de bilyen men. Senin barman gerekti. Senin ediyen işlerin anrek bardı. Nazar Hudayver'de Kara Palka Unik diyen lakamı koyan kimliğini bilyen. Kimisin? Abdaga Pakir'e Kara General deyip lakam koyanlar otayda belli. Haçan da bunların yüzünün nemesi açılıp perdesi açılıp başlandı. Sultan Dayze anırdan eyyem ayda uğradı bunlara. Yine ben şotayda sesimi çıkarman izime geldim. Şotayda ben kaydanımda. Benim çıkmam kadağan, benim çıkaran yoklar, benim çoğun ismi soktu. Kara liste hasapta durun. Yine siyasetin içine girsen tohum tecine çenem edecekleri belli hükümetin. Hani ben şu dövrde ben parti kuracak olamam ben. Ben parti ne medin? Ben halkın taraftarında, ben halkın behbidi için, halkın hali adayını, durmuşunu dillendirip Türkmenistan'ın şol daşarı uttaki Türkmenistan Türkmen dilinde alınıp paylanan radyo maglumat verdim. Ha demek ben şu dövrde şu yurdun içinde şunu versem bile ben al parti kurmaktan ne geçtim ya kurmak için beni çağırarlardan da geçtim. Ova. Ben ne oldum? Vatan düğünü oldum. Vatan haini oldum. Predatil oldum. Ovanın içinde ya şekerin içinde beni etmedikleri kalmadı. Ova öldürdüler maşkalamdan ikisini. Ova ne ettiniz siz? Siz utanmadınız mı? Düşen reklam eden irdeşim sen utanmadın mı? Benim veren ne şey materyalini senin öz dilinle okudun sen.
Okamok değil. Ayt erkek olsan okamok değil, mesela aydan şutaydan. Okamadın mı? Okadın. Şutaydan baran materyallardan oturun yerinizde, oturup klavişede. Siz sadece hissatten bir hava, size ağancı hop da yok, zat da yok. Siz öz bekbedinize, kalam hakkınıza oturdunuz. Emma menin şotayda, benim maglumatım içinde azatlık şol dövrde bile, men hal yurttan çıkmanım da. İki adamı resmen sattı. Gönüden gönü sattı. Türkmen kulluğu. Öz sesi bilen. Keşke şu Nazar Ağa diri olan bolsa, Nazar Ağa hazırım yüz tutup açacaktım. Ayt Nazar Ağa kimin eden düşündüğüm. Hazırım açacaktım ben şu Nazar Huday verdi. Bir yaşı 60 yaştan geçen yaşlı adam. Bir hal 40 yaşındaki ayal maşkala. Günüme sesi bilen verdiler. Allah'dan. Bizim yine şoda örk eden yine şoda örkü. Bizim eden işimiz Allah'dan. Biz adamın Allah'a münler şükür olsun. Şol adamın doğal adresini vermedik. Şoma beğendik. Doğal adresini vermedik. Biz doğal adresini verip Türkmenistan'a gelip en şu tayda işlerimizden sonra doğal adresini verenimizden sonra hazır ki Azatlık Radyosu'nun Türkmen kulluğunun yol başçısı Farruk Yusuf'u ne mediydi? Ömür uzaklara da çıkış eden de. Ayt devlet şonu. Özün ayt ne mediydi şonda? Ses yanlanmadı yalı senkin yapıp özümkün açanlar. Ömrozok Omar Kulüf men tayarlayan, Azatlık Radyosu'nu tayarlayan hepdelik Dünya Türkmenleri Gepleşigimde öz açan cemiyeti bilen bağlanışıklı maglumat verdim bana. Son onu ilçkanadan can edip özü bilen gürleşenler kuvanç olup esası kuvanç iş alıp aran. Ve beylekiler bilen eden gürrüňleriniň hemmesiniň hem ses ýazgasy bar. Hemmesine mäti ýaşdan iyi verdi. Ondan inni onu ağırlap Amerik akittiler, zat ettiler. İň soňunda şol Fergana Ru diýip neme var, Fergana neşiriniň bir nemesinde, gepleşiginde şol özüni şol Türkmençe bölümüň müdürü, yol başçysy diýip nemeden adam. Şol aýdýa neostorojnost diye. Yani Azatlyk Radyosu'na interview vermek, Azatlyk Radyosu'nun gepleşigine çıkış etmek neostorojnost. Yani nehili. Öyle şey diye de şolluya şo diye neme nehiliyeli. Şol ihtiyaçsızlık Özünü ihtiyaçlı hareket etmeyen her ihtiyaçlı hareket etmeyenin üçünlüye şolluya nemedilli tutullu diye. Onu demek Azatlyk Radyosu'na interview verecek bolsam Azatlyk Radyosu'nun gepleşigine çıkış edecek bolsam ihtiyaçlı bolmaly. Onunla çıkış etme. Hani siz hiç kim adam tapamız yok diýdiňiz. Adam tap ber diýdiňiz. Bu aýdýan sözüňiz bilen adamlar gelip size interview berermi? Gepleşikleňize. Näme diýär şolu kime çıkta erkek bolsaň aýtdy. Ondan ana nemede çıkış etti. Yankı Fergana'da. Ondan son Sultan Daydany işten kowandan soň Sultan Daydany näme üçin işten kovdy? Sultan Daydany. Sultan Dayda Azatlygyň häzirki yol başçysy bolup oturanyň we şoň Türkmenistandaky adamlar bilen bile diktatorlygyň zakaty boýunça maglumat berýänini, diktatorlyk rejiminiň dolu kontrollugyna işleýänini subut etdi. Materiallar bilen. Amerikan Türkmenistandaky ilçkanasyna, Azatlyk Radyosu'nyň degişli bolan Washingtondaky guramasyna çenli hemme ýerek ýazyp çykdy. Soň olaram soraga çekdiler. Ýöne
ýöne. Ol sypdy sorawdan. Sypdy. Sorawdan sypandan soň Amrik raport berdi. Şular ýaly boldy diýip. Derrew Sultan Naydany işten çykardylar. Sultan Naydanyň işten çykarylanlygyna nirde ıglan etdi? Yine Fergana neşrine ıglan etdi. Farruk Yusupov. Azatlyk Radiosynyň türkmen bölüminiň başlygy. Inha bütün dünýä bilsin. Sultan Atşylowa biziň bilen işçän ok diýip. Özüm näme üçin sebäp? Türkmen bölüminiň başlygyna garşy özüni şoňa hormatsyzlyk edenliği üçin, şoňa sypaçylyksyz çemeleşenliği üçin diýip Sultan Naydany işten aýyrdylar. Sultan Nayda sensasiýa getirjek bir topar materiallar berdi. Şo materiallary Azatlyk çykarmady. Gaýtam oň beren materialyny ýygyna Türkmenistana öz hyzmat edýän, gulluk edýän adamlaryny berdiler. Rozoway, ikimiziň iňe bilen guýgazan ýal edip Türkmenistandan getirýän materiallarymyzy efire bermän soň bize Günertandan öň inni Günertanda sen ýetişdirmeli efiri. Biz Günertandan öň ýerden aýagalygyna hasardap material berýäs. Azatlyk radiosyna. Akşamlyk iýberen materialymyz Azatlykda çykmaly material. Azatlykda çykman şol materialy kim ýetiren bolsa, ýa şol waka nerede bolup geçen bolsa, şo taýynyň komiteti, şo taýynyň polisiýalary, şo taýynyň adamlaryny soraga çekýär. Nerden bilýär? Azatlyk radiosyna şol ýaly informasiýa gidipdir diýe. Azatlyk radiosy o informasiýany efire bermede. Nerden bilýär? Kim bilýär? Sen bilýän, men bilýän, 4-5 tane adam bilýär. Köp adam bilen o taýda. Hawa onun taýda näme netije çykarmaly? Bu soňky döwürde bolan pyssypyjurlukdyr. Ondan öňkü döwürlerde bir topar pyssypyjurluklar bar. Bir ujuny ýaňy Rozoway aýtdy. Bir ne diýip bolsa, Azatlyk radiosynyň naky pyssypyjurluklar bilen maýlanşykly ýürüýte gepleşip taýýarlar. Bir näçe tane kitap ýazylan ekeni. Men ondan habarym ýokdy. Kitaplar bar, kitaplar. Azatlyk radiosyna işleýän adamlaryň eden pyssypyjurluklary, nädip adam satany, nädip halkyny satany, nädip öz milli bähridini satany barada ýazylan, çap edilen çeşmeler bar ýöne ors dilinde. Ors öýlenýänlere kynrak bolar ýöne onu türkmençe aýdyp berer. Ine? Bä hiç kime ananar ýaly ýa bolmady diýe. Rahman Tolko diýe. O näýli hiç kime ananar ýaly bolmady. Rahman Tolka öz aklyň, düşünjäň, öz akyl peltepe, adalat terediň ýokmy? Şoňa bir goýup gör. Ya ölçeği bozulmy. Hiç kime ananar ýaly bolmady. Biz mundan soň kim ananmaly? O nähili söz? Siz peşmekmi? Sizin köküňiz ýokmy? Siz hiç bir ýeri kökürmadyňyzmy? Siz peşmekmi? Haýzy nerden şemal gelse şo tarafa togulanıp gidýäňizmi? O näme diýmek? Hiç kime ananar ýaly bolmady. Hakykat aýdylýa berdi. Manipulasiýa ýok. Manipulasiýa ýok. Şul ekrandan çykýan adamlar durmuşda ideýany näme bolsa aýdýanam şol. Bir tarapdan ors batybalcylary öwüp reklam edip, beýleki tarapdanam türkmençe süren bolup, türkmen halkynyň tarapyny tutýan kişisiren bolýasmy biz? Ya rejim bilen tirsek-tirsege işleşip, dillüşüp, ya birden rejim gidäýänne, ýykylaýanna rejimiň ýerine gelip biläjek kalanlar ya soňa meňdeş dillüşüklere de goşulyp, soňam ýene utanman siziň öňüňize çykyp, hamala watansewer ýaly, hamala halka peýdaly iş edýän ýaly bolup, ýene şeýle rola, obraza girip çykyş edýäsmi öňüňizde? Kime ananar ýaly? Ben hiç kimin ananar ýaly bolmady diýäňiz. Hawa biz daşary ýurtlardaky fondlardan milyonlap pul kömegini alyp daşary ýurtda türkmenler oýanmaz ýaly. Daşary ýurtda
Oppozisiya gurumalary, partiýalary, hakiki hereketler döremez ýaly. Pul alyp daşary ýurtda türkmen opozisiýasy, aktivistler, hakiki aktivist hereketi opozisiýa döremesin diýip şoňa garşy çykyş etdikmi? He? Ananar ýaly bolmady. Anha, şeyden de ananar ýaly bolanok. Onum eden adama inanmalylar. Kim şu zatları edýän bolsa, şoňa inanmalylar. Ýene bir zat. Bir adam ahlaksız, öz durmuşunda ahlaksız, maral taýdanam, nolunum aşağında bolup, soňam ekranyň öňüne çykyp, akyl satyp, hondan bärde bolýan bolsa, we şol adamyň ahlaksyzlygyny, maral taýdan nollugyny, bu toparam ekranyň öňüne goýup oturan ýalňyşlygyny görüwem. Ýene şoňa çokunýan bolsaňyz, kime inanar ýaly? Hiç kime inanar ýaly bolmady. Diýen bolsaňyz, onda günä özüňizde bir näme deli, hani aýt, Rahman Tolko, bir näme deli, aýt. Rozway söz sana berýän. Ýa aýtdym da, häzirem aýdyn şol Rahmany doganymyz ýasypdyr bäde hiç kime inanar ýaly bolmady. Ben ýa bir zat aýdypdym. Dogry inanar ýaly bolmady. Ýöne kime inanar ýaly bolmady? Şonam has aýtsa oňa ýöne birinji oçur sen birine inanmazdan öňçe öz özüňe bir inan canım doganym. Öz özüňe inan, öz düşünjeňe inan, güwen, öz siýasy pikiriňe, öz gözetimiňe bir inan. Ondan soň başgalaryna inan. Ha inanmak istesen inan, inanmak istemesen inanma. Seni biri mecburiyet edip birine inanmaly diýip inandyrjak bolmak hakkı da ýok. Hiç kim seni inandyrman bilmez zorluk bilen. Men bunu aşağı çizip aýtdym. Inandırıp bilmez seni hiç kim. Ýöne şu taýda bellemeli bir zat var. Bir zat inanmak üçin bir zatın nirden gelenini däl, näme işler edip duranyny analiz etmen gerek. Nirden gelenini däl, nämiş edip duranyny analiz etsen şonun nirden geleni çykýar. Ine şonda senin güwenin, ýani inamyň artar. Özüňe olan inamyň artar, daşardaky olan inamyň artar ve umumy içindäki inam bolan gözetimiň has giňer. Has artar ýani. Düşünje demek istediğim bu. Indi men şu taýda bir azaçyk bir geçmişten bir ize gidin, belki ildeşlerimiziň wagtyny alsak bagyşlar öyle. Şol bir döwür şu Türkmenistanda mahalim ýanky ýene şu azatlyğa gelip getdi ýa-da. Men şu Türkmenistandan çykmankem şu 2010-ýylda çykmankem 2010'da bizim ýaşaýan welatynyň etrafında, yani şu men ýaşaýan welatynyň etrafında milli howpsuzlyk gulluk şeýle bir iş etdi. Ol milli howpsuzlyk gullugyň ozaldan ahir eden işi ýa üçüncü gezek boldy bu işi. Olaryň şu jenaýat amala hut özleriniň eli bilen aşyrandy. Muny men ana gaýtdym. Şu taýda herkes dinlesin. Inen ahir işler kim näle edýänligini bilsin. Bu bular üçin bir misal, Türkçe örnek diýerler de, misal olsun. Dinlesinler. Men şol döwür işlemde Türkmenistanda mahalim bundan şondan 2011'den hem 3 ýyl, 2-3 ýyl öňalanymda bizim şol Sakır etrafımızın Lewap Taýhan birleşiginde bir yarak ele geçti. Yani nili kesilen abrez diýerler. Bir yarak ele geçti. Bir raýatyň elinden şol milli howpsuzlyk gulluklarının eline geçti. O geçti. Ol raýat onu ulandı, ol yaragy. Alıp geldi, özünde ulandı, ele geçti. O yaran esası nämesini cezasyny onun kanun boýunça nämesini çeken raýat ol gutuldy. Ol içeri atıldı, türmeye basıldı. Ol basılıp çıktı, gutuldu ondan. O öz cezasyny iydi, gerek kanuna laýyklykda. Ýöne soň şu yaran ikinji gezek ele düşende şol yaran resmi ýagdaýda özüniň nämesine niline ýazylan nomber var. Resmi ýagdaýda ýazylan şol bir yarak nomber. Şol bir görnüşde ele geçen yarak ikinji gezek Türkmenistanda ýene bir raýat ele düşdi bu. İkinci gezek yine bir raýat. Edil yine şol ozalky şol raýatyň bizim Daýhan birleşik Edil şol owasynda ikinji bir raýat ele düşürdi. Şo ýarag bolar. Yine milli howpsuzlyk gullugynyň öz işgärleri şo ýaragy şol raýatda nämesinde ele düşürdiler. Indi bunu edenem şol raýatyň maşinanyň içerisinde awtolanyň arka kaputynyň içerisinde ele düşüren adamım şol milli howpsuzlyk gullugynyň şol döwürde şol bizim öz nämemizde ýaşap bilen şol owanyň ýalakalary birinci oçur. Özüm bütün Daýhan birleşik bilýär, etraf bilýär şolar üçin şu Sakarda prokuror, sudia hiç kim öňüne çykyp bilen noktada. KGB näme diýse şolar kızıl. Kızıl olsa da şolar ýaşyl.
Şoların hemme ýerde sözü geçer. Ýaş oglanlar özüm. İkinci raýat çotaydy ele düşende o pahyr basıldı gitti. Ol pahyr basıldı yine gitti. Ol ele düşen ikinci raýat, ýara bilen ele düşen ikinci raýat o pahyr iýmene çörek tapyp bilmän, iýmene çörek tapyp bilmän döwründe ustaçylyk edip guruluşyk işi bilen meşgullanyp ýüren, anynyň teri ýani maglaýynyň deri bilen maşgalasyny bakyp ýüren, ýaşaýan jaýyny görseň bile aýdartyňda şu adam şular iş eder. Ol adam öýünde ýekece bir balyk tutmana birinciden wagty ýok. İkinciden balyk tutar ýa-munyň karmagy ýok. Men hal awedere tüpeňden hiç gürüňenem ýok. Ayağının aşağında yönekece bir könecik Moskvich çağazı vardı. Ona prasenda alıptı. Pulundan şu işler üzecek deyip bakayım. Uzak oğulları işe gidince şonun bilen gidip gelip o şeydi maşgalasını gününü dolandırıp halal hizmet bilen azap görüp yaşayıp bilen adamı şu güne düşürdüler. O pakiren basılıp çıktı böyle o da çıktı. Onu bastıran da öz karındaşı. Şöyle yani kıgıbının yalaka itleri. Şu basılanın öz karındaşı. Pakirin cahili bile az kalsa sat elinden alacaklardı. Cahini versen hani biz seni kurtaracağız şeyle diye ayttılar. Biz adamımız var deyip elinden cahini alacak oldu. Yani ol basılıp giden adam hazır yok oldu pakir. Yatan er yaktı olsun. Adı familyası da var. Hemmez adı var mende. Şu pakir yatan er yaktı olsun şolayt ağacıların dedi. Çağalarım ağacıları ölün dedi. Men etmedi işim edemem. Bolya bassanız basın dedi. Men cahim satmayan sizin için dedi. O men cahim satmayan dedi. Bolya ikinci gezekte bu yara yine şol yara ikinci gezek ikinci cenayeti işine amalaşırdı. Şol ovada. Üçüncü gezek bu yara. Yine şol ovada da indi şu bizim etrafın içinde şehir etrafın içerisinde sadece bir gariban oğlun ustaçılık maşin ustaçılığı olan işlep veren on ettiyse bunu ustanın yanında mun ettiyse mun ettiğin oğlanın öyünden dışarıda hovlusunun içerisinde duran ocağın odun yakan ocağın içerisine şu kanar böleklen böylenip şu külün içine tıkılan yara. Yaşacık oğlan. Gül ömrünü kül etmek istediler. Onun sonuna çeldime şu tadı mertlerçe gidiştim şol oğlan için. Yöne beni tanımadı. Ahırında öyüne vardı. Ne ehli var alma çaydı ya. Şol oğlan ehli maglumatlarını aldım böyle. Benim maglumatlar alanlarım eyyem komitet etrafı polisiye bölümü, benim etraf polisiye bölümünün yerli polisiye vekil hem kim bilye. Beni öyden kaçıran oklar, çıkaran oklar. Köçeğe çıksam ömüm kesseler de bir zar dedim. Ova. Lira var yani yaşlı kayıt eğlen beylen. Ya benim varsam özleri kaç ya. Bolon yok hiç. Diyeceğim bu vakti gittim ben kaçıp öyden çıkıp kaçıp o olan köçelerin arasından gittim lan. Şol adam öyüne vardım. Şol oğlanım. Bardım böyle şol adam atası fakir ova. Az var mı yok mu bilemok yalan geplemen yaşa pirambosu Allah ömrünü uzak etsin ova. Özünün şu ulu varatasını cahinin içine giren ulu varata şeyle bir yoğullukta ağaç tıkıp koyun. Şeyle yoğullukta ağaç. Güne tıkıp koyun. İtken ölüm açan adam yok. İçeriden ses veriyor açan adam yok. Son bir yaşlı adam şöyle adam çıktı da bana dedi. Kim sen dedi. Ben ettim ben pelança dedim. Gön ettim adamı. Nereden sen dedi. Pelan kalkozdan dedim. Ay şu kalkozun adam bolsan gümünü çek inim dedi. Bana gön etti yüzüne. Gümünü çek canım inim gelmedi. Görmen sen dedi bana. Ben ettim yaşlı durun dedim. Ben bilyen sizin öpkünüzü de bilyen. Emosyanızı da bilyen. Yöne bana kızmalık etmen dedim. Ben sizin öyünüze getirip saçanızda çörek veren oğlunuzun ol dostlarından değermen dedim. Beni bir dinlen, böyle öyünüze kabul etmen, gelin dışarıda gurun edelim. Ben dinlen dedim. Ondan sonra karar sizin dedim. Ne için gelelim ben aydayım dedim. Bakın şu ağacı ayırdı dervezenin emesinden beni içeri aldı. Girdik oturduk. Adam bana görkezdi barz adını. Şu ocağın içinde ne ekil şu yaran koyulanına çelini görkezdi. Ağladı. Yaşlı adam şu dövrde şunun yaşı ağzından yalan gürlemesin 60 tövrekleri vardı. Şeyle bir ağladı. Onun ağlayışını görüp ben öz içimden öz gözyaşımı tutuyulmuyordum. Onun evladı, çağası şeyler rejim parasların eline veren şöyle haramzade itlerin hazır ki kulluk eden itlerin o hazır şu sosyal medyada da var şeyle itler. Şeyle adamları bastırmak için. Sonra bütün hem mezarın analizini aldım çıktım bundan. O şoğun gürleşip bazı adı gördüm yeke gördüm pakircik oğlanın işe gidip işten gelen zatlar ne çelini. Hem mezarını derinledim ol pakir oğlancığın yeni şu üçüncü gezek tutulan oğlancığın mamasından kalan bir cayı var. Şekerin içinde edil şu milli kopsuda kulluğunun
Gün qavadına seredip dur. Köçesi doğru değil, yöne qavadına seredip bir köçede değil. Şonu almak için, şonu hususi cayı, şolar elinden alıp öz bəxtbitlerine geçirmek için şol oğlanı şu işi nem ettiler. Yani her yılda bir cenayet işini görkezmeli her kulluk. O en biz şu yılda şunca cenayet işini amalaştırdık, şu cenayetler işini üstüne açtık. O şeyle adamlar ele geçirdik diye maksat ile. Dine bir hükmetin nemesinden eden işi de şonsuzdan kanuna layık gelmeyen bir kanun hemen cenayetçilik işi hut özleri amalaştırdı. Plus üstesine de oğlanı bir kanun yargıda içeri aldılar. Azatlığa vereceğimi bildiler benim. Sen ben izarlap geldiler ya izinden yine. Aldım ertesi gün gittim lan azatlığa getirdik bunu biz. Biz azatlığa verdik şu maglumatı. Azatlığa verdim. Ben öyle gelen günüm benim yanıma şu gün Palisyan yerli vekili geldi. Bizim velayette Daykan Birleş'in yerli vekili. Sen şeyle yere varınmışsın, senin maksadın ne için vardın, barmal da öyle gelin. O beni yaşlılar bize şey deyip neyme ot deyip. Birinciden sen dedim bana kanuna karşı geldin dedim. İki, sana şunu aydan yaşlı kim dedim. Etraf polisiye bölümün başlığı mı dedim. Ve etraf prokuraturan bölümün başlığı mı dedim. Ya etraf sudyasının mı yoksa dedim milli hovsuzluğu kim bana şunu ait dedim. Bardım ben dedim. Bardım o bardım. Ne için baran bilyen dedim. Bilyen dedi. Şu yarak dedim. Etrafın çayında ne çekecek amalaşıldı cenayet şu yaran üstünden dedim. 3 gezek deydi. 3 gezek deydi. 3 gezek olan olsa şu yarak yekece gezek cenayet iş amalaşlarında şu yarak yok olmalı. Unuş tacit edilmeli. Ortada dolanmalı değil o yarak. Dolanma hakkı yok yaran. Ben şundan ne dedim? Ben ertir gidip azatlığa maglumat veren dedim. Ya şu yerde dedim. Sen git de sana kim aydanası şu başlığına yol başlığına ait dedim. Şu iki milli hovsuzluk kulluğunun işgari. Biri. Mahtım. Bağışlarsınız. Birinin adı Kuvat. Beylikisinin adı Hasan. Biri şol dövrde yurdumuzun Daşoz velayetinden, Beylikisi de Marı velayetinden. Şu azat KGB'da işlerler. Ben bunu azatlığa getiren dedim. Yön eğer azatlık dünya ayan etmesem onu dedim. Kalanı size kaldı dedim. Şol oğlanın hakkı yönü hakkı aranmak gerek. İndi bul yetti dedim. Bana yetti bul oğlan dedim. Şol gece şu gurrun bolandan son ertesi gün yankı KGB'nin işgalleri hemen şu gece şol yaşlının ağına varıp oğlanın. Biz böyle iş olmadı. Biz böyle etmedik. Bağışlarsınız. Bunu eden oğlanı biz neme çekeceğiz deyip şehrin velayet polisi bölümünün 6. caddelinden gelip şol yarağı taşlan haramzada bizim ovadak öz haramzada oğlanımızı şehre akitti padvalda tuttular sonra ettiler. Ne oldu? Bütün hemmezadı teker önüne koydu şoların. O ne etti son? Onlara misal edilen o milli hovsuzluk kulluğunun iki nemesini. İtini. Onları işten ayırdılar. Niye ayırdınız? Niye koyuverdiniz? Ne ettiniz? O yerde cinayet işi kozgaldı. Onlara cinayet işi kozgalması gerek. Cinayet işinin amala aşıran şu iki milli hovsuzluk kulluğunun işgari bile şu ovadak agent it. Siz buradan ömrünü yaktınız. Ne için o ikisinde başka yere iş aldı koyuverdiniz de o taydan kovup oğlan böyle suda çıkardılar, suutta akladılar, mecbur akladılar. Suutta. Oğlan özü çıktı, onu tutturan olsa içeri girdi. Bizim ovadan. O son içeri girenden sonra ne oldu? Öz suudunda öz ene atası, öz ovasının karındaşları, tohum tişleri bile vardı. Benim öz Daykan Birleşim yaşayıcısı. Ne mediydi? O suda soraptı şondan. Günü yüzüne seyredip. O bundan sonra senin tutturmalı adamın kimdi? Bundan sonra etmeli işin ne etti senin? Deyip suda soranda bundan sonra benim etmeli işim öz ağam pelançanı tutturmaktı. Hova ne mi maksatla tutturmaltın? Hova ağam beni etrafıma o hizmet nemesine edarasına değiştiren yanlış olan yani maşinini ulan ya dargıtı o ya satyan eken. Şunu biliptirler. Şunun için ben ağamı izarlamak zorunda kaldım. Deyip suutta öz ağasının ikinci gezek ağasının bile işlevti şu kulluğa gördün mü? Şu kulluğa bile yani işlev dururlar. Yine şunda da öz ağasını nem etmesini şu tadı insan. Atasıyla enesi Zalsut'tan çıkıp dışarı gitti. O ne oldu? Ne güne düştü? Hani bu siyaset şu vakti?
Biz şunu azatlık verdik, azatlık vermedi. Vermedi. Nazar ağa biz ne çekecek can edevattik? Nazar ağa ne oldu bu zat? Nazar ağa böyle bir materyal veriptik. Hova kime verdin sen? Ha pelança aldı. Hani materyal? Ay ben aldım da yönü böyle iş efire koyuverecek vakti ses gelmendir. Eyvallah. Yine eyvallah. Yine hizmet böyle. Devletcan. Hizmet böyle diyorlar yani. Ondan sonra bunlar yine hala şimdi hala ölüne çelin hala azatlığın öz içinde oturuyorlar. Kokunu basıp. Hala oturuyorlar. Şulu adamları bilir hazırki siyaset yönetecek olup siyasetin baş tutan özün lider görkecek olup durarlar. Hala bir arada sen fikir etme. Fikir etmeye gerek yok mu? Halka hiç fikir etmesi edilen işe seyretsildi. Hatice deyip aydilen Hatice'nin şahsiyetine bakması, seyretmesilerden Hatice'nin neticesine seyretseler şu tayda çıkya edilen iştir. Ova. Şu makale çelin Aşkavat'taki olanın sağ eli yatan el yaktı olsun. Aradan çıkmak bu olaylar yoktu. Hiç kim istediğinemeden yoktu. Kaçan da olay adam yatan el yaktı olsun aradan çıktı. Olanın yine beylek arkada işten ayrıldı. Bir anda ortalık karıştı. Ne mi fikir ettiler? Fikir ettiler biz yine şu momentte adamlar yine öcüktürüp üçüncü gezek. Türkmenistan'da bir neme çıkarıp yurdu ele geçireriz diye niyet ettiler. Eyvallah selamun aleyküm. İndi o tadaklar samsık değil. Siz o zaman ikinci gezek. Birinci gezek siz şeyle pokunuz iyeniniz de. Şuların köpüsü ben yoktu. Ben bilmeyen diye hazır. Bilemem diye. Aydar'ın bilemem. Utanmadan Aydar. 5 parmağı yalı bilye. 5 parmağı yalı. Özün navalı yalı düşen bir reklam et. Yani ona da bir azıcık mesajım bolsun. Ova. İndi benim otaya barmama gerek yok. Yüzün erkekliğin eğer senin hem erkekliğin yüzünde olsa ene men. Gel benimle sorgacağı çekişeli. Senin hem ne için yurda giyiribilmenin ben yüzün aydayım. Ne için senin sana bat verip seni ortada koyan dostların yurda giyirip çıktı da sen giyiribilmedin. Ne için sana vize vermediler. Ne için nazar Huday verdiğini içeri almadılar. Ne mi sebepten? Kime kulluk ettiniz? Kim bilen Aşkavat'ta görüştünüz? Siyaset yürüderken bağışlarsın. Türklerde bir söz var. Orspuluk diye. Türkmen'de ne diye? Küntüçülük. Küntüçülük gel siyaset oyunu oynama. Siyasetin arka tarafında halkı görkezin. Ön tarafı gerek değil bize. Arka tarafında oynayacak oyununuzu açın ortada. Halk 28-29 yıllar eziyet çekeni yetti artık. Yetti. Sultan Dazi işten çıkarlandı ben sana ettim. Devlet dedim. Seret indi dedim. Başı bela indi sana geldi oçur dedim. Senden son bana gel ya dedim. Ayttım mı aytmadım. Hudaylığını ayt devlet. Ayttım mı aytmadım mı? Sen ayttın mı ben anlamadım. Şol aydanımı benim anırdaklardan bana aytıp duranı üçün. Benim bilenim üçün. Sana ayttım aydı. Şimdi yalan boldu mu bolmadı mı? Geldi mi başımıza? Men seni dinleyen olsam köp adamı şolara sattırman bilirdik. Yönü sen köp duydurdun, yönü menem şol adamlar bilen işlep şu azatlık bilen uzakta adam olsa işleşemde ananıp bilmedim de şu adamdan azatlık radyosu yalı bir yerde oturup şol halkın bir ulu umut bilen iyi veriyen bir uçkun olsun, bir azatlık, erkinlik odu üçün bir uçkun olsun, bize ne bir goşant olsun deyip iyi veriyen Türkmenistan'daki hakikatların dünyaya yayradılmağı, estirilmek için iyi verilen maglumatları hakikaten hem şey deyip kezzaplık bilen satıp bileceğine men doğrudan amına moktum Rodova yönü yankı oğlanlara aydışım ýaly köp zada adam öz başından geçirmese özüm şol çukura düşmese bolana okeni yöne sen ayttın köp zada duydurdun diňe bu temada da däl sen ýaman köp temada duyduruş berdin ayttın we sen aydan rahatlaňam
Doğru çıktı. %100 doğru çıktı. Men şoň üçin seni şunu çağırdım usta. Sen çağırmamın sebebi şol. Başta şu özüm İstanbullu Türktü. Men 16 ýaşymda geldim Türktü. Mehriban doganlar, tomaşaçylar, men Türkde ulandım. Men 16 ýaşymda geldim Türk'e. Men Türkde ulandım. Şoň üçin Türkiýe bilen baglanşykly hiç kim gomparmasın. 9 ýyl döwletiň resmi edarasynda işledim. O taýda näme iş edilendigine, näme iş edip bolýanyna, edilendigine akyl ýetirmeýän akmaklar amma o başga gurrun. Olar näme diýse diýbersin. Öňe hemme edilen iş ortada göze görnüpdi. Bu ortopar şaýat da, müňlerçe şaýat da. Onam geçdik. Şoň üçin azatlyk bilen baglanşykly temada sen köp duýduruş berdiň, öňe men hüşgär bolmadym. Anant bilmedim de. Ondan häzir bu ýöneki watandaşlaryň ananmakda biraz kynçylyk çekmegi bu adaty ýagdaý diýip men pikir edýän. Täze men içinden bolup şoňa men anany bilmedim. Täze bu nähili bolýar? Bu daşary urdun adamlary, rejimiň kontrolundaky adamlary nädip bu taýda işledip biler, tutup biler diýip aklymda bir ýerigem däl, bir gullugyda, bir howpsuzlyk gullugyna da däl, telin howpsuzlyk gullugyna özüni hödürläp, şo halkyň berýän materiallaryny hödürleýän adamlar bollar. Hiç kim azatlykdan ýöne ýere kowulmady. Ýöne ýere kowulmady. Hiç kim aklap bilmez özüni. Aklap bilmez. Aklap bilmez. Söz senler oldu var. İstersen şu tarihe ben bir zat aydın bellek geçin. Azatlık bu meselede hali biz azatlığın içine hali has içkin girip halka açıklanzadığımız yok. Azatlık bu meselede kaçıp kutuların deyip hiç fikir etmesin. Bunun için kaçıp kutulmak için o şol anırda yazılıp verilen maglumatların üstüne yine maglumat gerek olsa biz bütün maglumatları verecek. Men o taydan azatlığın Türkmen kulluğu, Azatlık Radyosu'nun Türkmen kulluğundan bahsediyen. Belki kulluklarından bahsedem yok. Bunun aşağını çizerek parantez içinde aydeyin, adamlar yanlış düşünmesin. Azatlığın Türkmen kulluğunun edem subuculukları her şimdi bizim elimizde dur. 1. 2. Şu Sultan Açılı işten Azatlık Türkmen kulluğundan işten ayrılandı. Ve Sultan Açılı işten ayrılanı var arada Ankara'daki bürokrat sistemde oturan adamların, şu döwlem azatlığı dinle atan adamların bütün hemmesinin demesini, arzasını, demelerini ben hazırki Türkmen kulluğunun yolbaşı Faruk Yusuf'a düşündürüp ayttım ben. Faruk Yusuf'a dedim, Faruk Yusuf şeyle yerde var. Sultan Dayza'nın işten çıkanında Ankara'dakiler nägilelik bildir otur. Senin hazır bu programmada alıp baratan reyting dinleyiciler katı azalacak. Ankara'da yönöke hayat göz önünde tutma, bürokratın öz içinde oturan adamlar o şeyle ya dedi dinle oturlar, katı nägile o şunu bir özün ele al da şunu bir meseleni çözmesen bolanok şu mesele diysem Sultan Açılıvan bizimle näme ara bağlanışı var. O näme Sultan Açılı öyle adamlar o arada bize nägilerik bildirýär diýdi. Men aýtdym bolýa. Eger men bildirmeýän olsam onda sen maňa mail adresini ber diýdim. Özüne aýtdym men. Ber maňa mail adresini men aňyrklara bereýin. Ýöne habaryň bolsun diýdim. Ýöne olara maýtjak diýdim. Olar goýsaňa özler çıksın, çıksın diýdim. Ýöne çıkmajaksa menem olar zorlay berjek däl diýdim. Ýöne sen razı bolsaň ber maňa diýdim. Men şolara iý bereýin diýdim. Bolýa diýdi. Men razı men diýdim. Berdi mail adresini. Men aldım Ankara'daklara iý verdim. Yalan geplerecekler iý verdim. Men iý berýän öleň. Hova. Men Ankara'daklara iý verdim. Ertesi gün hali maňa eýen başga jogap berdi. Bak Faruk sana şey deyip aytdı mı? Bak Faruk ikimizin aramızdaki gurrunu eýen olar maňa aýdy oturlar. Gözüňe getirdin mi? Men aklım var, aklım alan yok da bunun edýän işin aklım almadı. Şo makala etdim men. Men size alıp berdim mailini berdim. Indi näme arzu şikayetiniz bar olsa yazdırın. Yazın özüne. Eger menin öyle size garanti, men size garanti berip bilmän dedim. Ve men bu barada haýsem olsa bir näme ınan bağla bilmän dedim. Berseniz hem özünüzü soň özünüz garanti alar ýaly derejede taýýar bolun dedim. Olarım durdan yok dedi. Bize indi buna hiç yazmanı zadımıza mı yazacak hem değil dedi.
Yazacaklar. Hükümetin öz hukuk koran, öz edaran içerisindekiler eyyem bana. Şunu ikimizin aramızda olan gururunu bana eyyem aydıp dururlar. Ondan da geçtik. Buyur işte. Seninle bir medeniyet işgalini gürleştirip sesini verme diyen yerinde velayette tanımalı bir sesini verme diyen yerinde sesini verip ne ettik? Ha? Diyeceksin Asme sana saat neçede sen rakasız ettim. Şonda aitse saat neçede? 2018 yılın Ağustos ayının ahirki günleridir. Yanlışmayan olsam 28 ya da 29'udur. Şoň sesini näçe gedek ütgötüp beriň diýip men näçe gedek üstüne basyp aýtdym. Basyp aýtdym. Sebäbi o döwletde işläp beren adamdy. Esasy şol çärelerdäki bütün pyssypyjurlyklary, hakikatlary bilip, janyna degip, şoňa çydaman ýarlan adamdy şol. Sesimi ütgötüp beriň diýip bütün hakikatlary aýtyp berdi. Ýöne, otaýda medal bara. Olar ýaly adamy sen aňryk şuurlap bersen, medal wa otaýda sen derejaň, sen pagonun, sen çiğnin ulolya. Ha o taýda çiğnin uloljak bolup durka, ol adamy satmak olur üçin hiç adam däle. Satyp goýberdiler şol adamy. Sesini näme üçin diýdim, şoň sesini ütgötmediňiz diýdim. Aýdy sesini ütgötüp bolan ýa diýen zadyna düşünip bolany. Onda berme efire. Olar ýalym ýok. Men sesini ütgöttüm. Men sesini ütgötüp ýiberdim. Menden originalyny isledi. Men sesini ütgötüp ýiberdim. Şoň diýdi, men nirden bilen roly sen ýaly tejribelerle men. Siz şoň diýdi originalyny gerek biz ütgötjek şu taýdan diýdi. Men bolsa bara originalyny berdim, olam şap originalyny alýarlar da aňrygy berýärler. Soňa bir dede berýärler. Sebäbi aňyrdakylar näme diýe? Siziň diýe, nämäňizi begertmek üçin elimize diýe bir subutnama gerekdi. Ona efirde vermeli. Efirde beriň şonu diýe. Onuň diýen ha bolja bolar diýe. Şeýdibem, näme etdiler adamy? Iň soňunda ýene ikimiz alyp çykdyk. Näçe gedek aýtdyk şo müdüre. Näçe gedek aýtdyk ýannakylara da. Bir köpügem goşanıp goşmadylar. Saat neçede mesela bir incelik ettim. Açıyorum. Giýeceğin ýaly saat neçede? Türkmenistan ile Türkiye'nin arasında 2 saat fark vardı. 2,5 saat. Mesela şu gece, şu günü, şu vaka bolan günü giýeceğinin yarısında saat neçede bir incelik ettim. Açıyorum. Ben näme dedim? Eyvah devlet indi işimiz bitti dedim. İndi işimiz bitti dedim, onun özünden geçtim, ben çağlarını geleceğini düşünmeye başladım. Bular indi horramsı olar. Buların günü näme bolar? Sana aytmadım devlet. Eýtmeli, beýtmeli, men de adam taparın, yönüşünü çalmasak bolmaýar dedim. Bağışlarsanız öyle götümüzdeki türsümüze çenini berdik, şonu çıkardık mı? Ettik mi? Şondan son bizim bu sistem, bunlarla ara bağlanışımız näme boldy? Has adres vermekten yüz öwürdük. Ha? Benim yanımdayken, sen benim yanımdayken, bizim öz aramızdaki bolup duran gürrüňi Faruk Yusuf näme diýip telefonda bana mesaj verdi? Devlet ağa bilmesin. Okumadın mı? Okutmadın mı sana? Devlet ağın bilmez ya, devlet kime kulluk etti? Ey alasamsık, Faruk Yusuf'u kime kulluk etti devlet? Vatana mı? Sana mı kulluk etti? Anlatkılara mı kulluk etti? Kime kulluk etti? Devlet bilmez yani. Devletten gizli nämeňiz var eken sizin? Olar eğer gizli devletten başka işiniz var olsa, devleti ne hepsi siz Azatlık Radyosu'nun Türkiye'deki hava çizediği işlettiniz onda. Bıçak açan siz devleti näme olarak gördünüz? Ya ve näme hükümünde oynadınız siz? Bir işe başlamaka Azatlyk Radyosu'nun sosyal medyadaki reytingleri nähilidir? Reytingleri nähilidir? Facebook'taki ýazarlayanlary, begenenleri we beýleki ýerlerdäki, internetdäki umuman Dünya Türkmenleri Hereketi, bütün diaspora,
Dünya türkmenleri şolon golluğu bilen Azatlyk radiosynyň reytingi garly. Şoňa çenni. Gomparyanlar, biz şunu etdik, bunu etdik, gomparyanlar. Hani? Azatlyň hiç il reytingi yok da. Öýleri men Praga ofisa baramda öýleri görkezdiler. Barmagyny dürtüp ekrandan, monitordan. Görkezdiler. Inhan şu nemen reytingleri. Onlarça adam. Onlarça. Ol ullukan gulluğun nemesi onlarça. Yönü bir zat var. Bumerang diýilýär. Näme etsen, ýagşylyk etsen, ýamanlyk etsen, özüňe gaýdyp gelýär şol. Hälinden tapýar diýär türkmen şol. Şo taýdaky negativ energiýa özüne negativ hökümine gaýdyp barýar. Şoň üçin diň Azatlyk radiosynyň durmuşda şu ekrandan öňünde halkyň erkinlik görüşüne, erkinlige ymtylyşyna, adalata ymtylysyna çomok sokçok bolýanlar. Adamlaryň aňyny zäherledip, pikirini üýtgedip, pikirini bulaşdyryp, ünsün sokjak bolýanlar. Halkyň hakikatyň tarapynda çykyş edýänlere töhmet atyp, şondan özüne reyting we awray gözleýänler. Sizem şo derejä düşersiňiz. Halkyň ahyny, halkyň garagyşyny alarsyňyz. Halk gargamasa da öz etmişiňiziň, öz pysypyjurlugyňyzyň gurbany bolarsyňyz özüňiz. Rozaway söz saňa berýän. Geçen häzir şol yani şol öz edenişinize, öz nämeňize halkyň garnynjyny alarsyňyz diýen, ene häzir sosial mediada şu käbir kanallarda Türkmenistany yamanlan olup käbir şo ýanky lider partiýalaryň öz ýanyndaky ýalakalar çykyp uratda, eýle beýlen, ýurtda ene eýtýäs, ene biz ýaşlar beýtýäs. Indi şol sosial mediada diňle oturan özlerçe siýasat düşündirmek, amala aşyrmak isleýän şol häzirki ýaşlarymyzy synap oturýanda şolaryň özleriniň hiçbirem häzirçelini we häzirem hiçbirem aýdyp bilen ýok. Bizi Türkmenistanda biziň tohum tişlerimize azar berdi veya eýle boldy ya beýle boldy diýip hiç aýsy bir arza şikayet edýänlerdir. Dogrymy ýalanmy? Dogrymy? Etvire Şonu jogap ber. Folk hubub diýip biri Salam Döwlet Baýhan gurunda sütnäme arada diýipdir. Söhbeteşiň temasy Türkmenistandaky diktatorlygy arlap bolarmy? Halkyň aňyny ütgetjek bolýan, halkyň aňyny zäherleýän ýa-da hak we adalat üçin jan edýän aktivistlere, watandaşlara töhmet atýan, kesek atýan, şolaň adyndan fake hasaplar açyp, sögünç, paýynsyz sözler, zatlar ýazýan adamlar özüni halkyň öňünde şeýle aklajak bolýar. Biz diktatorlygy arlaýas şeýdip. Awa. Seretmäň biziň bu edýäni, biz diktatorlygyň hyzmatyny edýän ýalan bolsak, diktatorlyk bilen bile işleşýän ýalan bolsak, ýa türkmenler gul etjek bolýanlara öz hyzmatkarlygymyzy hödürleýänem bolsak, aslında biz pursatdan peýdalanyp watanymyz üçin, halkymyz üçin bir zat etjek bolýas. Diýip şeýdip manipulýasiýa, halkyň aňyny garışdyryp, ütgedip, zäherläp, halky oýnatky ýerine goýjak bolýanlar bar. Oýnajak bolýanlar bar. Üstünden gülmek diýilýär muňa. Orçasy izdivatsa. Üstünden gülmek. Adamyň üstünden güljek bolýarlar. Rozaway söz sende. döwlet adam üstünden güljek bolýar diýen welin adam üstünden güljek bolýarlar däl, gülýärler. Onu apaçyk aýda ýaly gülýärler we gülmesine de dowam edip duranlar bular. İkinci ýene bir bellek geçecek zadym, ýani birazjyk ýani öňrak saňa dile getirdim. Şol häzirki sosial mediada çykyş edýän ýaşajyk oglanlarymyz siýasat düşündirjek bolýarlar da. İnternet yüzünden internet döwlet guralyň
bilmem yene näme delin, bilmem internet teknolojisi, dünya teknolojisi östü, o döwlet kurmak gat golaylaşdy. Yene näme veya vesaire bilemek bular nähil düşünce bilen öz nämelerini dile getirecek bolýar. Men muňa da hiç aklym bermek. Türkmenistanyň bir kanun prezidenti, saylanan bir kanun prezidenti diye yene näme garaz aýdýarlar. Dinläp durun döwlet bir kanun saylanan bolsa, doğru halkı rejime, öz rejimini halka karşı ulanıp özünün şu rejim kultunu oturguzup şu taýda höküm sürüp duran. Şu sürüp duran hökümünü de kanun esasına geçirdi özü. Özü kanun esasına geçirip bütün dünya öňünde ve Birleşmiş Milletler halkara golamalar öňünde özünü subut edip şu taýda dur. Böyle biz bilýäs onu. Ama bizim hem onu bilenimiz için bizim nämemiz gerek ona? Biz şonu subut etmemiz gerek mi yok mu döwlet? Bir kanun saylananlygyny. Ha? Biz şonu subut etmeli. Dünyanın ähli prezidentleri şonu şu döwletin bir kanun olsa da şonu döwletin prezidenti diýip hasap edip durlar häzir. Doğru mu yalan mı? Halkara goramalarda şonu şeyle hasap edýär. Doğru mu? Kanunu ýagdaýda. Böyle biz o zaman şonu bir kanun saylananlygyny bilmem üçin o zaman subut edip şonu biz de kanunu ýagdaýda subut ederek şonu şu rejimi, şu hökümetin elinden alıp Türkmenistan içinde başka rejimi oturduk bolar mı olmaz mı? Bolar mı olmaz mı? Ha? Bolar ha. Bir adam bilen bolacak zaten, iki adam bilen bolacak zaten. Üç adam bilen bolacak zaten. Ondan sonra şu Türkmenistan'da şu Türkmenistan'da partileri emele getirmek için şu Türkmenistan'da bundan 93-nji ýylda şol Abdağa Pakir dağı döwründe anha şol ozalky elçimiz ve Türkiye'de hem İsrail'de elçi olup işleyen şol Nur Muhammed Çarif şolar bile şol döwürde şu partinin kuracak olanda şu partinin öňüne o badak kurallar şular bir ara gelip bilmedi. Badak kurdular şonun öňüne. Şol adam hazır şol parti kuracakların içinde yeketek kalan adam 2-3 adam kaldı şu taýda. Yok gidin şolardan maslahat edin. Utanç değil sizin için. Yaşınız ulu olsa da, kiçi olsa da. Ha siz şunun siyasi düşüncesine kabul edin. Ha kabul etmen o sizin şahsi düşünceniz. Gidin maslahat edin. Maslahatlı biçilen don ne kıskası olmaz diye. Inha şonda bir araya gelebilirsiniz. Ama siz gitmezden özünüzü hop veren olup yakanızı açıp men bilyen, men yurtta etken, yurtta hükümet beyle. Hani ne ettiniz yurtta hükümet? Telefon dağıtıp yurda alacaktınız. Pul verip yurda alacaktınız. Hani olan mı olmadı? Ondan sonra ne oldu? Türkmenistan hova. Yine bir kün toyuna girdiler. Türkmenistan'ın hukuk koyulan idarenin işgallerinin aylıklarını kaldıracak. Hova. Olar sana inan ya tüveleme. O belki kulluk ede oturan şahsiyet olsa senin eline beriye. Senin elindeki 4-5 tane oynatka. Şeyle mi oldu yani bu? Doğru değil mi? Böyle zatlarının bir iş baranı yok. Böyle zatlarının siyaset diye bir siyasi parti düzleni yok. Ben eyyem bunların ediyen işi eneme sana açık edeyim. Söz veren, tutuş iyiliğin önünde söz veren. Seyredin durun. Yine 2 yıl karışalım. 3 yıl karışalım. 5 yıl karışalım. Bunların gidişi şu olsa bizim elimizden gelecek hiçbir zat yok adamlar. Kadırdarlar hiç elimizden gelecek zat yok. Gaytan beter. Beter Amerika diktatörün eline biz rejimin eline pursat döredi veriyoruz şuların üstüyle. Pursat döredi veriyoruz. Hani paranla gürleyle verin. Haysisi bana birini aydın o. Allah rızası için birini aydın. Hani şu Türkmenistan'a gidecek olatır. Yorun adamlar bile düşelim izlediğim. Haysisi kelle götürüp. O yere baran son. O taydaki rejim parazdan ön. O taydaki bunlara karışıp duran adamlara birinci bunlar cevap vermeli oluyor. Bunlar şondan korkuyor. Bunlar şolardan korkuyor. Barsa Anırdaki hakiki yurdu başarıp olup bilecek adamı kimliğini ozarlan Anırdakiler seçecek. Doğru onlara himayet gerek. Onların bir yeközün çanı çıkan yok. Neyle himayet gerek? Anı düşüncesi yerinde olan, vicdanın namusu yerinde olan,
Vicdanı bilen pikiri ikisi bir yerde olan adam, halal adamlar gerek. Bu oynatkylara mı olar göwünü berip näme etjek oldumy? Ha? Geçen ay ön kaydırmı? Bundan 2 ay mı? O sosyal medyada görkezler köşede o balon yakıp hova. Bir hava nämesini atıyorlar. Ho, Türkmenistan'ın o Aşgabat'ta yine pelan köşede bilmem ne köşede mi? Hitrovka'da yine pelan köşede adamlar Zagostovka edip köşeye çıkıptır. Böyle Zagostovka edip köşeye çıkıptır. Köşede siz alav yakyanız maşinler geçmek için signal ver ya hova. Näme yaktınız alavı? Näme bayramçılık mı geçirdiniz? Siz protesto eden bolsanız hani hükümetin size karşı güçleri hani öyle? Onlar ne için görkezi bilmediniz? Doğru değil mi? Ne için subut edip görkezileriniz yok? Yine bunlar siyasi parti kuracakmış. Ay kuracak partiniz var. Yerin düğüne batsınlar. Kuracak partisi yerin düğüne batsın. Ben açık aydan hemmesine. Açık aydan. Eğer şu sosyal medya üstünden benimle tartışmak isteyen bari olsa bolya ben çıkayım. Beni yerin düğüne soksun şolar. Anırdakının beni edip bilmediği için siz edin başarıp bilseniz. Ova. Ben çıkayım şolarlar yüz yüze. Ben aydan devlet yüz yüze çıkacak. Görmedin mi? Azat Hayitbayev. O Anırdak haramzadanı. Yayına bağladı näme diye ben yayına bağlanıp bilemoktu Anırkı. Sizin programınızda bir näme vardır. Ol kimin programmasında näme barını Anırdaklar o zaman onu seyredecek. Ondan sonra yayına bağlanıp bilemiyor. Yüzünü görkezip bilirse halkın ona olan öfkesi, niyeti, kusması tayya dura. Şuna çıkma yürek yok Anırdakların. Yürek yok. Çıkarma ularda yürek yok. Ama ular kime çıkarıyor? Kimin programına çıkarıyor? Özden şoların hemmesi devletin hasanı kulluk edip duran adamlar bir adamın programmasına bağlanıp biliyor. Canlı programma. Beyliklere ne biçim bağlanıp gurur edibileniyor? Böyle şokun sana da çıkmasın. Böyle bu halk demokrasisine çık. Ya Murat Kurbanov çıkarın. Siz ne biçim çıkarmadınız? Ya beylik nemeler öz nemenizde ne biçim çıkabilmediniz? Adamlar bir zat fikir edin. Bir zat fikir edin. Can doğullar. Bir adam hükümete işleyen adam gelip bir adamın canlı yayınında bağlanayan olsa şol adamlar bir değil, 2 değil, 3 adam, 4 adam olup dine şona çıkıp gurrun ediyen olsa başka yayınlarda özlerini çıkarıp bilmeyen gurrun etme dine YouTube'a bağlanıp onun ne ecesi kaldı ne başkası kaldı ağzına gelen sökyen adam olsa şol öz efirine bağlanan adamda da bile doğru düzgün niyet yok demek. Ol özünün şahsiyetini korumak için. Inha men bağlanıp bilen, inha şeyli adamlarla men maglumat alıp bilen, inha şeyli adamlar men gürleşip geçirip bilen. Ondan ötede özün korumak için benim senin bana sökmeyeceğinden benim nemem var. Ya doğanım siz özarı gurun ediyeniz mi? Halk bahbitli, yurt bahbitli mi? Maslahatlı gurun ediyeniz mi? Nemi gurun ediyeniz? Ya birine onu küfür bağışlarsın, söktürmeyene mi çağırdın efirine? Neme çağırdın sen onu? Yine parti kuracağım şular. Yine bu partini kuracağım şunun içinde düşeyim. O da varıp 2 gün mü neme mi kopsuzluk kulluk içine yatıp çıkıyor. Eyvallah malades tüveleme Tanrı yalkasın. Bunu adalet ministrine çağırıp o şeyle de malumat veriyorlar. O şunca ağzadan adam varat olsa parti kurup bolca varada yazan arzasına da cevap veriyorlar. Al ene sana oyun. Buyur al oyun. Allah. Şu tayda bir tarih hakikati yatlat geçmeli olyat. Bir adam adı hiç ili bir yurtta hiç ili şon siyasi geleceği ya siyasatta gireyenne de şon hiç ili siyaset bilen bir nemeti yoktu. Üst başarıp bilecek zadı yoktu. Ondan nemettiler bu adamı. Bu adamı koşku okuttular bir yerde. Bir bilemok ne ilmativde bir koşku okudu. Ondan şol koşku okudu deyip haytam bir siyasi bir neme ideologiya hizmet ediyen koşkuyunu okudu deyip bunu bilgeçleyin bastırdılar. Bastırlı. Bu basılandan sonra başladılar reklama.
Bu bir yurtta değil, köp yurtta şolar ýalaka boldy. Köp yurtta boldy. Onun yankıyını türmeden çıkarıp getirdiler. Partiyanın başına getirdiler, eğittiler, vaat ettiler. Son premier ministri boldy. Ýöne şol neme de Türklerde diye mağduriyet diýip bir zatda neme bir adamy ejir çeken hökümünü görkezseň manipulasiýa edýän, halkyň aňyny ütgödýän, zäherleýän, şo ejir çeken halkyň ne sagyrýa, şonu göterýär. Ol adamyň diplomy barmy, ýokmy? Diplomynam geçtim. Okuýuby barmy, ýokmy? Halkyna bähwitlimi, dälmi? Bu zatlaram geçtim. Ondan soňam onu şeýle güýçlü agitasiýa, propaganda edýärler, manipulasiýa edýärler. Halk henidem şoňa düşünüp bilmänýär. Düşünýänler amma ilatyň ýarysy düşünýär, ýarsam düşünenok. O düşünmeýän kişi bolýandan köpüsi düşünýär ýöne olan Allah'ı, Hudaýy pul bolansoň pul üçin olar hemme zat edýär. Şoň üçin mehriman onlar, edi dilleşler, watandaşlar öz bähwidi üçin her hil rola girip bilýän adamlardan äge bolun. Men sizden haýyşym. Rozaway, inni jemläli soňky sözü sana berýän. Şu bolup duran manipulasiýalar, aktivistlerin ayağına badak salyanlar, aktivistlere hücum edýänler, umuman şulan hemmesi başa bararmy? Mundan soň sen näme garaşýan? Taşary ýurtdaky esasanam Türkiýedäki aktivistler barada. Devlet bundan soň bu işler başa barar mı, barmaz mı? Elbette men de buna garanti berip biljekler. Sebäp näme diýende bizim halk häzir bu syýasy işe düşünje hal hiç hil taýýar däl. O absolutny taýýar däl. Bu görünüp duran. O bize az ayağımıza ayak köwüş giydiseler biz köwüşün onunla çorap giýýäs. Çorap giyip çykýas. Ama köwüşden çoragyň farkyny bilemiz ýok. Nämemiş ikisi de ayağı giyilýänmiş. Şolar ýa göz öňüne getir. İkisi de ayağı giyilýän bir zat hökmünde düşünce. Bu siyaset diýilen zatyň içine girmezden ozaly bilen adamlara diýjegim, ýani şu ozaly bilen ýurdun içindäki ildeş raýatlarymyz bolsun, ýa ýurdun daşyndakylar bolsun, tapawdy ýok. Ozaly bilen adamlara şunu aýtjak men, o aýaňyza badak urdurmaz ýaly özüňiziň geleceğinize bir ziyan bermez ýaly ve geçmişinizi oňatça seljerip ondan soň geleceğe göre ädim etmenizi, özüňiziň hem de töwereňizdäki adamlaryň siyasi düşünjelerini seljermege hem de özüňizi eleştirip ondan soň özüňize geljek jogaplara, eleştirilere jogap beribilmegi başarsaňyzlar, ine şonda ýörejek ýolundan biler adamlar, alyp barjak siýasatyndan biler, kimin izine tirkelmeli, kimin izine ýöremeli däl, onam özleri biler. Ben bu ýerde birini bäs edip ýa birinde näme edem ýok. Ya bizim izimize takılın, ya bizi nämeden kulak asın diýem aýdam ýok. Her kimin özünün bir düşünjesi, akly düşünje pikiri var. Her bir raýatyň şo öz nämesi ýöne şo dogry ýoldan ýöremek üçin, dogry siýasaty seljermek üçin, dogry zaty göz ýetirmek üçin ozaly bilen özüňize ynamyňyz bolsun raýatlar. O vatandaşlarımız, iýildeşimiz, o mehriban adamlarımız. Şondan soňra ene kimin kimligini, siýasatyň nämeligini, Türkmenistanda kim kime nähili hyzmat eddi, hökümet nähili derejede Türkmenistany ýönedip dur. O hökümet kim üçin? O halk üçinmi? Veya hökümet döwlet, millet adam üçinmi? Ya da adamlar döwlet üçinmi? Bu zatlar apaçyk ortaga goýuljak. Şu zatlar bilmeden, hiçbir zada taýýarlanmadan bizim etjek işimiz ýok döwlet. Biz diňe dagap şularyň ýüzü bilen parça ýani bölecik bolup aňardaklaryň eline barap otyrys. Bölecik. Olaryň asl maksady şol. Olar şu bölecik edip almak. Yurdun daşındaky adamları bölüp ele geç. Birden toptan alıp bilen ýok. Yani o kurupny alıp bilen ýok adamları. Şoň üçin soň olara maňardak özleriniň
daşardaki siyasi politikasını yani oynamalı da oynamak için ne etmeli? Daşardaki sana karşı duran prativniklerini hiç olmanda birden alabilmesen böyle gidip almalı. Parçalap. Edil şu eti sümögü bilen çapıp alışın alı şey edip çapıp almalı. Onu çapmak için ne gerek? O zaman bir kassap gerek, malı soyup bilen. Ova. Eti halka denk dereceli paylayıp bilen arasa kassap deyip şeyle bir adam görkezmek gerek kassap hükümünde. Onun son şoları ortaya koymalı. Ana şu kassap şey edip malı soymalı. Ene şey edip halka dağıtmalı deyip şeyden adamları teslim edemeli. Yani boluncak zat bul. Ben hazır ama ettim, önem ettim sana. O yeni de dedim bu siyaset yok. Bu sadece dedim adamlar bir bağırar ova. Bir yerde bir hüşük kadar alo birden üstüne yanıp durar alo üstüne nemes yapyan onu birden hücrede yani öçya bular dedim. Bulan baş edilecek işi yok dedim. O başlar makalam ettim ben sana. Doğru değil mi? O şu iş başlanan makalam dedim ben sana ettim. Gerek olsa bunların özleri yalanın içine başvurarlar dedim. Özleri yalanın içine başvurarlar dedim. Haydi şimdi yalan oldu. Ona da özün şayet. Mun adam çıktı dedi. O bilmem yine neme boldu dedi. Inha biz eyle ettik dedi. O inha bunlar üstündeki tişörtlerini de o pulunu biz verdik dedi. Bir senetlik bu zatların sonu da yani üstünde özlerine açlığı uğradı. Yani gepin kıskası bu adamlar neresinde tutup neresine el nursa bile şol öz uğran el nuran pisliğini öz yüzüne özler nemet koydular. Sürdüler koydular. Şimdi şunun törendekiler hem şunu aklacak olup başka adımlara saldırıya geçiyor. Başka adımlara yalan gülecek oluyor. Onun ile geçecek zaten. O ile hiç saat geçilmez. Fikir etmesin. Ben hazır ayda olayım. Ben hazır söz ver olayım. Şu ya da halkın önünde. Kim tartışacak olsa pajasta çıksın. İstesen şu milli hopsuzluk kurulunun istedik işgal çıksın. Yüzü gerekten. Çıksın ben tartışayım. Özüm dövrümde Türkmenistan'da mekalim. Benim işleyen yerim yok. Kutaran yerim yok. Ya birine kulluk eden yerim yok. Kime kulluk ettim? Vatanıma ettim. Kime ettim? Milletime ettim. Etimden, canımdan iki adamı kara toprağın aşağına verdim. Şonda da yolumdan ayrılmadım. Eğer benim şuları yal bolan olsaydım, onda ben onları yerin aşağına vermez dedim. Kalanım halkın nemesine koydum vicdanına, devletçe. Aytacak sözüm budur yani. Başka diyecek zadım yok artık. Her kim koy öz inamına göre öz yolundan yürüsün. Yani öz düşen çokurlarını, öz kazan çokurlarını, özü düşüp özü çıkmanı öğrensin. Yine aytacak zadım bunları yarrak devlet. Rozvay köp sağ ol. Hormatly tamaşaçylar, mehriban illeşler, eginleşler, yürekdeşler, pikirdeşler, sırdaşlar, gardaşlar. Bugünkü temamız Türkmenistan'daki diktatorluk özünü ağladarmy? Ya diktatorluğu, Türkmenistan'daki diktatorluğu ağlap bolurmy? Diyen temada de. Şu tema bilen bağlanışıklı Türkmenistan'ın içinde görüşüp son canına ençemegedek canına katledilmeye kıynançılandan son mecburi ýagdaýda yurdu terk edip kaydan onur çeýrilen ýani hiç reklamasız öz boynunun mukaddes borcu hükümünde görüşüp gelýän garajdan aktivisti Rozvay bilen şu gün söhbetleşip geçirdik. Rozvay Şolurwat'ın özünde 2009-njy ýyldan 2019-njy ýyla Azatlyk radiosu bilen işleşen ine ştaýda azat ilim diýip bir zat ýa-da ine seret maskara bolup otursunuz haramzadalar biri-biriňizi yamanlamaktan başga bilýän adyňyz ýok. İkiňiz hem ýer bir kelimäni bileňiz ýok, geplemäni bileňiz ýok diýär. Inhaşy ýanky daşary urtlarda döremeginden gorkulýan Türkmen aktivist hereketiniň opozisiýasynyň döremegine garşy
şıltak töhmet atýan, manipulyasiýa edýän ýanky adamlaryň komandasyndan ina şuň özü. Her hiljek bolup şeýdip ýazýanlar. Yamanlamakdan niye? Biz hakikati düşünürüz. Düşünsöňiz, düşünersiňiz, düşünmeseňiz hem özüňiz bilersiňiz. Ogrum özüne sor, orrumsam özüne diýe. Sen pubdomda işleýän bolsaň pikir etme, hemme kişi pubdomda işleýän ok. Dürlü kärler bar durmuşda. Durmuş diňe pubdomda işlemekden ibarat däl. Azat ilim lakamyny ulanýan watandaş. Inni bugünkü söhbetdeşigi jemlesek, men häzir ýene bir gezek seredeýin. Tesvirlerden ekrana goýup boljak zat bamy Garazowluňkyny goýýan. Emme zatdan öňürtü taýýarlyk bolmaly. Biz owala ahyry şeý diýip gelýär. İlki şu tolgunçuklar başlanna, türkmenler öz emosiýasyny görkezip başlanna, şo wagt Rozbay häli gürrüňde de aýtdy. Yine şoleri gaýdyp gelýän. Goşulma diýdi maňa. Hereketden idi hiç kimi goşma. Toparmyzdan, komandamyzdan onlarça ýyldan bäri edilýän işler bar. Hemmesi biderek bolýar döwletçilik diýdi. Goşma diýdi hiç kimi diýdi. Şey diýdi. Ýöne menem bolýar diýdim. Men synladym. Rozbay emilýär, hemmesi bilýär. Başlady bu zatlar. Synladym. Ýöne men mecburi ýagdaýda ýurdu terk edenimden soň bosgunluk lagerlerinden bir lagerden başga lagere, bir ýurtdan başga ýurda göçürilip ýörkem bolup geçdi şu wakalar. Bir sümüklüce birem çykyp aýdýar, şu wakalar bolup durka diýe, sen näme üçin çykyp diýe çıkış etmedin diye. Näme üçin bir ýerde diye interview vermedin? Ya näme etmedin planda? Canowun. Men canım şutaýymda burnumdan canım daşaryk çykjak bolupdy. Ýeňtemde de sana şu gepleri berýän adamlaň hojoýunlarynyň itleri ökjämden diýişejek bolupdy. Ana şol ýagdaýda men canım burnumda, çagalam gojogumda, gelinim ýanymda. Canımı ölümden, howpdan halat etjek bolup gaçyp gören wagtym şu zatlar bolup geçdi. Ana şoň üçin men ekranda ýokdum. Şo sebäpden ýokdum. Sebäbi meni şol derejäge ýetirdiler. Duduga düşürdiler. Siziň çokunýan adamlaryňyzyň hojoýunlary. Size gep berip, çiğşirip, hiç zat bilmän, öňe sürýän, sizi pida edýän, sizi pida, oýnatgy, gurjak edýän adamlaň hojoýunlary şeýle ýagdaýa salan soň, canım howp astynda bolan soň, şeýle ýagdaýda men nädip çykyş edeyim? Özüňiz şeýle ýagdaýda bolsaňyz çykyş edip bilersiňizmi? Hiç zat intak, hiç zat ýokka, bolmanka, siz tesvir ýazmaga da gorkýanyňyza. O ýüzüňiz lap çykyş etmäge beýlede dursun, gorkýanyňyz ho. Gorkýanyňyz bara, ödüňiz meydan edýän adyňyzyň içinde gezip gör. Gorkudum. Tabu ondan soňra akyl satan bolýanyňyz. Şoň üçin mehriban doganlar. Taýýarlyksyz halky köçe çykarmalylar. Taýýarlyksyz halky protesta çykarmalylar. Ýürüýte taýýarlyksyz halky protesta çykarýan, öjükdirýän adamlar bar aramyzda. Şolardan häzir bolun. Dürlü ýurtlardan adamlary Istanbula getirip sana plança aýlyk berjek. Sen hemme adyny näme etjek zat diýip adam aktivistleri üýşürdiler. Soň näme bolu şu aktivistiň ykbaly? Şu aktivistiň ykbaly bilen häzir Rozbay söz berjek sana. Şu aktivistleň ykbaly bilen gyzyklandyňyzmy? Öjükdirip, köçe çykaryp, polisiýa tutturýan adamlaryň ykbaly bilen gyzyklandyňyzmy? Bir adam çykýar, Muhammed diýeji, Owganistanyňky alınıp gaçylan türkmen çagaçygy, şol simbol boldy. Şo türkmeniň ruhuny basmak üçin,
howpunu batmak üçin şonu ulanýarlar. O taýda diňe bir mesele çağa däl. Türkmeniň howpunu batmak üçin, Türkmeniň güýjüni ýok etmek üçin edilýär. Bilgeçin edilýär şolar. Bilgeçin döwlet terrory başa Awganistanda şu wagt. Olam türkmenlere garşy ulanylýar. Muhammed Düýeci çıkıp aýdýar şola ulanýar, halas edildi diýe. Inni bular ýalyky ýagdaýda ýalňyş bilýän adam ýalňyşyny düzeltmeli. Muhammed Düýeci kiçelmezdi. Uyolmazdy, hiç adam bolmazdy şoňa. Ekrana çıkıp ýanyndan. Adamlar maňa näde dogry maglumat beripdir, ýalňyş maglumat beripdir. Şu maglumaty düzeltýän aýyplaşmaň. Maňa näde dogry maglumat beripdirler. Şu çagazyk tapylmandyr. Şu çagazyň maskalasyndan şu çagazyk üçin -13 gradus soğukda çadyryň içinde her gün titrep giýjeňini nowat tutýan Balx welaýatynyň welayat häkimliginiň öňündäki adalat çadyrynyň içindäki türkmenler aýyplaşmaň. Ýalňyş maglumat beripdirin diýmelidi. Ýöne şonu diýmedi. Diýmedi. Gaterwet ýalňyşdy şu taýda. Muhammed Düýeci. Gaterwet gynanlardy meni. Owganistanyň türkmenlerden hem gaty köp şoň bilen baglaşyp hat bur topardak geldi. Hiç birini iyi vermedim özüne. İyi vereceğim de. Ana dedim kanalı çıkış edip otur. Gidin özünüzü tutun, özünüz guruluşun. Vesselam. Diýöne bular ýaly yanlış goýbermeliler. Yanlış goýbermeliler. Mehmanda onlar. Ha, Rozbay sana söz bereyim. Soňundan Döwlet şöyle bir zat koşup geçende azıcık olsa da ýa sen özüň bir zat belledin de döwletiň şu aňyrdan döwlet tarapyndan ýörekde hakyna tölenip pul tölenip şu taýda adamlar näme duran raýatlarymız bar diýip bellek geçdiňde şonu men häzir aýdyn şol raýatlaryň umumy sany 50 adamdan ibaret. Şolaryň aglavasy da häzirki şol şu taýda okap bilen student taliplerden şolaryň içerisinde döwlet üniversitetinde okap bilenler de var. Öz hususy hasany gelip okap bilen talipler de var. Şolaryň galan 15 kişi, 15 adamy ýöneki raýat, işläp bilen raýat. Sebäbi näme üçin olar ek köpüsini aglavasyny taliplerden seçdiň, bizi seçipdirler diýerimizde, ýa-ki talipler olara tawin boljagyny bilýär hökümete. Emma şol bäzi işläp bilen raýatlardan 15 adam seçmelsem, olar hem zordan zora şutadan 15 adam tapyp şolar öz nämesine seçip aldylar da. Şol 50 adamın ähli maglumatlary dogrusyny aýtsam ad familiýasyny bize bermedi. 50 adamın günü şu taýda häzir İstanbul'da, Türkiye'de şolara aýlyk 600 Amerikan dollar hökümet tarapyndan bank hesaplarına yatırılıp duran. 600 dollar Türkmenistan'ın rejimi. Şeýle adamlar şu taýda Türkiye'de şeýle işlere garşan Türkmenistan'ın haýsy raýaty var bolsa, şonuň ähli maglumatlary olaryň eline baryp dur. Men öňe aýdypdym, bularyň ähli nämesi baryp duran, ýöne şu baryp durarlaryň tarapyndan olaryň şahsiýetlerine we tohum işlerine maşgala azalarına hissat gelen yok. Emma gizli baran maglumatlaryň arkasyndaky raýatlaryň maşgalalary ezilip duran häzir diýip aýtdym men. Onam köpüsi bilýär. Onam köpüsi özleri bilýär. Howa. Näme üçin bilýär? Şu ýagdaýda bilýär, şu taýda işläp bilen, işsiz kalıp veya şu taýda şu koronavirus döwründe işsiz kalan, şol işi edip hökümete tawin olup hakkını alıp bilen adamlar hökümetten 600 dolar alıp ayda pulnam aldılar. Hökümet tarapyndan şolara başka da ýeňillikler şu taýda berildi. Şolarym belli. Şolar da adamlar özleri bilip koysun. Bilmesinin hem köp zatda bir peýdasy bar döwlet. Näme üçin diýende halk şolary adamlaryň izine düşürmekali. Ya bir gelip şolardan gelin şu işi edeli diýende şol adamy tanamadan şol işin içerisine girerse özleri günahkar boljak döwlet. Yani şu zatlardan herkesin habary bolsun. Ondan soň galana meni özlerine galan diýip men aýdyp biljek şu taýda. Döwlet yayından gitti ötken. Ezdi adamlar.
Käbir tehdiki sebeplere göre şeýle ýagdaýda bolup bilýär. Mekmanda onlar tok gidip geldi. Şoň üçinem aýplaşmaň. Häzir olwaý täzeden men çatmaga çalşaýyn. Şu wagtky Kadir sen häzir soraňa jogap berjekmen. Häzir Burmut şu çaklygy ýereýin. Sen nämäge jogap berjek? Şu wagtky türkmen opozisiýasyndaky orçça gürleýänler barada diýdiň. Ol diňe şu wagtky türkmen opozisiýasyndaky aktivistleriň arasynda bolup geçýän biri-birine garşy hereketleri wagtynda Türkiýanyň başyndan geçiripdir diýen. Bu diýeniň dogry. Sen başga bir soragyň bardy. Kadir, şo soragyň häzir täzeden näme getirjek bolaýyn men şonu tapyp bilsem häzir. Nerede şu taýlarda bir ýerde. Häzir şu taýlarda bolmaly. Şo soragyň getirýän ondan men sana jogap berjek ine. YouTube'da rusça gürläp özüni reklam edýän aktivistler hakynda düşündirseňiz, assimile edilmiş assimilyasiýa duçar bolan diýilýän şolarmy bolýar diýip sorapsyň. Häzir men oňa sana o diýeniňe jogap bereýin. Ýöne ilki bilen häzir şu taýda men näme çaklygy ýermeli bolýar. Murada aýaga. Häzir
Kadir. Inni berde şeýle bir ýagdaý barda. Özüni reklam edýän aktivistler hakynda diýen. Men görmedim, dinlemedim. Şoň üçin görmedik, bilmedik zadym hakynda bir zat diýsem dogry bolmaz. Görmedim de, dogry aýtsam. Ýöne şu ors diline gürleşmek öz arasında, orsça gürleşmek meselesi var. Meselen, eger sen Türkmen halkı üçin bazat edýän bolsaň, ýa-da şu diskussiýa, pikir alşyp bir-birine güç berýär, bir-biriniň şähtiňi atýar, bir-birini tejribeňe baýlaşdyrýar, söz hazinaňa baýlaşdyrýar. Şoň gowy taraplary bar. Şoň üçin köp diskussiýalar edilmeli, ýöne yerlikli edilmeli. Halkyň bähbidine görnüşde etmeli. Halkyň gorkusyny güýçlendirjek. Halka adam erbet gorkuzjak, ürküjek, ýa şoň aňyny bulaşdyrjak. Manipulasiýa görnüşinde dälle ilgin mähbit etmeli. Inni orsça meselesinde meselen Erken Ses kanalynyň rus diline biziň bir gullugy bar. Rus diline gepleşikler berýär. Üns berseňiz şo taýda türkmeniň problemasy urs diline gürleýänlere düşündirilýär, ýetirilýär. Eger orsça gürlenmekde, orsça geplemekdäki maksat ors dilini bilýän adamlara türkmeniň meselesini, problemasyny, Türkmenistan aradaky hakykatlary orsça düşündirmek, aýtmak bolsa, oňa neme ýok. Bir näýlelik bildirer ýaly, oňa ziýanly tarapy ýok. Ýöne öz ene diliň durka, öz aranda orsça gürleşmek, ol öz ene diline, ata-babalaryna, taryhyna, medeniýetine hormatsyzlyk bolýar. Her halkyň, her milletiň dili öz kökü. Ýagny sen toprakdan suw aljak bolsaň, imitlenjek bolsaň, nähili ösümlik öz kökünden imitlenýän bolsa, biziň ruhumuz, hemme zadymyz kökümizden imitlenýär. Biziň kökümüz türkmen dili. Türkmene düşünjek bolsaň, türkmeniň özüňi türkmen hökümine duýjak bolsaň, özüňi türkmeniň duýgusyna, sumgatyna, şoň ummanyna, pikir ummanyna özüňi aşjak bolsaň ýa şoňa batyrjak, çümdirjek bolsaň, sen türkmen diline gürlemeli. Sen diňe türkmen dili bilen öz milli portalyna, sistemaňa baglanyp bilýär. Türkmeni düşünmek üçin türkmençe bilmeli. Türkmeniň sumgatyny bilmeseň, türkmeni düşünip bilmeýän. Türkmeniň dutaryny düşünmeseň, sazyna, medeniýetine, eserlerine, keştesine, halysyna, nagyşyna, gölüne, tüýdügüne düşünmeseň, türkmeni düşünip bilmeýän. Şolary goramasaň, şolary ýaşatmasaň, şolary saklamasaň, dowam etdirmeseň, ýene sen türkmen bolup bilmeýän, türkmeni peýda etip bilmeýän. Şeýle garaýş bar. Rusça gürläp özüni reklam edýän aktivistler bilemok, men görmedim. Kim Rusça gürläp özüni reklam edýär. Eger Rusça gürläp Rus diline, türkmeniň problemalaryny, Rus diline, Rus dilli halklara, orsça gürleýän, orsça düşünýän adamlara düşünýän bolsa, düşündirýän bolsa, şolara diskussiýa bilen hödürleýän bolsa, onda o taýda neme ýok. Yaman niýet ýok diýip ben şeýle pikir edýän. Inni şu taýda
Görügül ataşka kakamaýaş, görügül haýwatly hemmesi bolsun, goý agrasy bolsun, ýeňlisi bolsun, ýöne her kişiň öz kellesi bolsun. Hawa şeýlere türkmeni göresim gelýär. Belki Hudaý bizem şonu göresimiz gelýär. Bizim hiç kim bilen bir dawamyz, jenjelimiz, jedelimiz, zadymyz ýok. Bizim ýekece gaýgymyz türkmeniň çürkenmezligi, inni çürkenmezligi, arlanmazlygy, taryhda ençe asyrlap dowam edip gelýän türkmeni ýok etmek. Türkmeni käbir adamlaryň görmek isleýişi ýaly sada, çopon, mal, goýun, çarwa ýaly görmek isleýän proýektiň, propagandanyň, agitasiýanyň başa barmazlygy bizim esasy maksadymy. Şoň ýalanyny, şoň türkmene garşy bir propagandanyny, yalan propagandanyny, manipulyasiýanyny subut etmek we türkmeni her hili belaweterden goramak. Eger biz şu gün şu ýerde bolsak, şu derejede şeýle tejribeler, durmuşyň köp gowwasyndan geçen bolsak, şolaryň hemmesini biz türkmen halkynyň gorlugy bilen geçdik. Türkmen halkynyň gorlugy bilen ýetdik, bir ýere ýetenen bolsak, biz türkmen halky bilen bile hereket etdik. Şoň üçin bizim ýekece maksadymyz milli bähwidi goramak, ilgün bähwitli iş etmek. Şeýle açyk, sada bir dille düşünür oturka, yine de bizim edýän işlerimizi özüçe, owram özüne osar, orramsam özüne osar edip, yine özüçe şunu üýtgedip, töhmet bilen, görüpçülük bilen öňe sürýänler öz fantaziýalaryny, görüpçülügini hälinden tapsyn. Men hemişe aýdyşym ýaly, köp illeşlerimiz ýazýa, näme üçin jogap beremok, gönümellemedem. Maňa degişli bolmaýanlarda men jogap beremok. Ýanky illeşimiziň hem kadyryň hem soragy ýaly sebäbi men göremok, bilemok. Maňa aýdylýan zatlara maňa degişliler, maňa ýöňkelýän tökmetler, şyltaklar, şonu taýýarlaýan adamlaryň öz profili. Şolaryň öz haramlygynyň, biderekliginiň 10%-dem däl şo aýdýan zatlar. Olar ondan ömmetler aslında. Şoň üçin bizi Hudaý urdy, biz çürkönlük, biz adam sanyna goşanoklar bizi halk. Şoň üçin bizden bizi goşmaýan bolsalar başga hiç kimem goşmasynlar diýip, bular aktivistlere, ilgün mähbetli hereket edýän adamlara ýygyderli ýagdaýda hüjüm etmegi, tökmet atmagy enne edipdirler. Hälinden tapsynlar. Aýdyp biljek zadym ýok. Rozowaý bilen ýene bir söhbetdeşikde görüşýäris. Häzirlikçe tehnik mümkinçilik ýok. Wagtam epesli boldy. Şoň üçin aýplaşmaň mehmanda onlar izlediler. Bütün tesirçiler, tomoşaçylar hemmeňizden Allah ýalkasyn, sag bolun. Bugünkü söhbetdeşigimiziň esasy temasy Türkmenistandaky diktatorlygy arlap bolýany. Ýagny şolaň aktivistlere garşy gurnayan dilli uşuklarının içine goşulup şolaň maksadyny özüne garşy üýtgetip bolýamy. Şolaň hüjümini özüne, şolaň ýaragyny özüne çeýnäp, özüne gönüpdirip bolýamy. Şolaň atan okuny, atjak bolýan okuny özüne degerýäli edip bolarmy? Şundan bir logika barmy diýip şuny söhbet edildi. Bu netijede näme? Logika ýok. Diktatorlyk. Gana doýmadyk, göz ýaşa doýmadyk, adam pidasynda doýmadyk, zalymlyga, ýalana, absurdlyga, her hili pastapujurlyga, haramlyga, elkençlige doýmadyk. Diktatorlyk. Tiýalakay. Oýnatgylara öz hyzmatyny dürli ýurtlaň
gizlin habar gullukları bolsun, dürlü gulluklarına, edaralarına, kesekin baswalcılaryň, keseki baswalcılaryň bähbitlerine, öz hyzmatkarlygyny hödürleýänler, siz diktatorluğu ağırlap bilmersiniz. Diktatorluğun oynatkusy bolup bilersiňiz. Onu da iň gowy görnüşde bolup bilersiňiz. Şoň üçin logika sığmayan, alyma, bilime gawat gelmeýän zat tasdiklanmaly, gollanmaly, ynanylmaly, bir bağlanmaly zat däl. Şoň üçin daşary ýurtdaky türkmenstanlylar, watandaşlar, erkinlige umtylýan watandaşlar, ruhdan düşmeýän, göreşe dowam edin. Iň esasy zarba, iň esasy edilmeli iş Türkmenistan aradaky hakykatlaň dünýä ýaradylmaly. Şunu ýadyňyzdan çykarma. Türkmenistan arada aýdylýan hakykatlary ýaýratmaga kömek etseňiz, ina şuňky edişiňiz ýaly tomaşa edip, gollap, tesvir ýazyp, ýaýradyp öz goşundyňyzy goşsaňyz, elbetde toýuňyzda gaýdar, Allah ýalkar, halkyň ýagşy dilegen siziň ýanyňyzda bolar. Onda näme? Häzirlikçe hoşsa bolun.